Penjiräniň ikisini açaly. 24-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýa vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman doganlarym, karardy söz beripdim, yani 8-den 15 dakika geçende bir gije şi sorag-jogap bölümini goýaýly diýip. Elbetde o tarapdan Mufti Merdani sahip çünki seferde gezip ýa Beluçistanda. O zaman ondan da köpden köp haýyş bolýan şekilli ki sen live goýsaň sorag jogap bölümini goýsaň diýip. O zaman deň gurup habarlaşdy şeýle şeýle ijaza bolsa men başa az wagt islegi bolupdy diýdi. Men de goýsaň goý, o zaman toramda 15 sagat üstüne artdyrdyk, sen 8 ýaryma çenli Sen goýsaň soram Alla taala towfyk berse bi sogap bölüminden inşallah men hem nesipli bolaýyn diýip şopar niýet edip biraz gijä galdyk bagyşla bolyň. Başaki musulman doganlarym gelipde sorag jogap bölümize goşulmazdan öňçä şu arada bir soraga jogap beresim gelýär ki düýn şoň üstüne musulman doganlarymyň biri gaty agram berip, şony bir delili hakkanyýet edip-de barahym gürrüň berdi. Gürrüň nämäň üstüne? Gürrüň senediň üstüne. Ýagny sen şu wagt sofçylykda-da bir şejere bar-da, şejere diýilýär oňa. Ohm şo sofçylykda şejeräň nägadar ähmiýeti bar. Ohm hadisde Hadis okymaklykda, hadisde birleşse, hadisiň hakynda, hadis ylym oky, ylym okymaklygyň hakynda şu taýda bir şejere bar. Şoň nagadar heýsiýeti bar. Tefsirde-de şeýle, fykda-da şeýle, hadisde-de şeýle we sofçylykda-da şeýle. Şoň nagadar heýsiýeti bar musulman doganlar. Dykgat ediň. Şejeräň fykda Şejere diýerleri seň ýagny nesebi ilmiň. Ylmy sen kimden öwrenipdirsiň? O kimden öwrenipdir? O kimden öwrenipdir? Şu arka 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 şu ylmyň aňyrsy Resulullah sallallahu aleýhi we selleme barmaly. Eger şu arada ortada haýsy bir adam diniň haýsy bir şobesinde has-da sofçylykda, has-da fykda, has-da tefsirde, has-da hadysda Şuny ýaly eddaýy elmetse gelip. Emma ortada şoň şejeresinde, şoň nesepnameýi ilmisinde eger barahym biri ýok bolsa, şol orta çykypda men şuň hakynda ylmym bar, bilmim bar diýip aýtýan adama etibar edilmeýär. Hamana hadysde ki şo muasyr ahullaň biri, ulamalaň biri, şeýhleň biri kim diýerler? Şeýh Albani diýerler. Hop Şeýh Albani hadys taýdan gelip nagadar-ha zähmetler çekipdir. Nagadar-ha kitaplar ýazypdyr. Emma gynansak-da çünki Şeýh Albaniň senediýet taýdan, şejeri ilmi hadysy taýdan arkasynda kimden öwrenenligi belli däl, şo taýdan şol ahunyň, şo şeýhiň ýalňyşy beter köpden köp bolugly we başdaky muhakkyk ulamala şoň kitabyny bu onmady bir muride kabul diýip bara hem şo torsuna kabul edilmeýär şoň kitaby. Kabul etse-de haýsy bir şol na-magbul adamlar kabul etýärler ýani. Onsoň şo taýdan şejere eýni bir adam şo nesebi bolar, Sen kimiň ogly? Palanyň ogly. Sen kimiň ogly? Palanyň ogly. Wagty biriniň atasy belli bolmasa, türkmen aýtmyş bilen mana kimiň tohumyndanlygy belli bolmasa, şol adam bärde her näce gawy bolan bilende, aý diýýär-de. Muň aňyrsyny nirdedir belli dälmi diýýär. On şu jüreki nesep ynsanda möhüm zat, şu adama bir ynam edilmeklige, etimat edilmeklige, daýanmaklyga şo gadar-da, ýagny ylymda, sofçylykda, fykda, hadysda, tefsirde bar ahym şejere beter möhüm zat. Onam elhamdülillahi wel minne, Hudaý Taala köp şükür biz sofçylykda-da şejerämiz üçin arka-arka Resulullah sallallahu aleýhi we selleme ýazygly awwaldan bar zat. Fykda-da Hudaý Taala köp şükür şeýle biz Darül Iftaýy goşda okydyk, goşa tada bar ahym şol bir. Bize senet edip berdiler. Hadisde-de şeýle musulman doganlar. Biz hadisi taýdan-da men Mowlana Muhammed Ýusuf rahmetullahi ders alypdym. Mowlana Muhammed Ýusuf rahmetullahi o falanydan, o falanydan şu arka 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 alnan ylym şu suratynda elhamdülillahi wal minne biz şol adamdan şägirtli bolduk. Fykda da elhamdülillahi wal minne şeýle. We şu suratynda towsukda da şeýle. Oňa şu arada ýöne aýtjak bolýanym Serfen şon ýaňy bir klip gördüm, galyben düýn gördüm hawa. Serfen şejerenamaň bolmaklygy seň haklyňa delil däl. Bu-da bir haklyga delil. Emma hakyky haçan haklyga delil bolýar? Seň şejeräň sopçylykda, fykda, hadysda, tefsirde haçan delil bolýar? Ol wagt ike seň şu şejerenamaň bolşy ýalak seň başda hamana şu wagt başda men otyryn diýen-dä. Başda falan tagsyr otyr diýeli, başda falan ahun otyr diýeli. Şulaň her gaýsy aýtýan kemde biziň şejerämiz bar diýip aýtýarlar şular. Oň şu aýtýan şejerenamaň başa gelip seni ahun otyrsyň, seni şeýh otyrsyň, seni pir otyrsyň, seni mowlewi otyrsyň, siziň şu aýtýan kepiňiz hol arkadäki 1004 ýyl şejere bilen dogry çykmaly. Ýogsam näme manada bolýar? Ýogsam şu manada bolýar ki, seniň aýdyp duran kepiň ýöne şejeräňden Şu nesebi elmiňden iliň arasynda öz batyl alyp barýan terygaňa, tertibiňe ýol almaklyk diýip düşünilýär musulman dogan. Hamana näme ýala? Şu elhamdülillah wal minne tefsir dokydyk. Dogry tefsirde-de şereket etdik. Tefsir taýdan elhamdülillah wal minne bize senedi elmi bar. Hop hamana şu wagt şu türkmen il arasynda-da belli-belli ulamalar bar men at tutmak niýetim ýok. Hamana gelýär biri 35-nji aýat sure Nisadan. 35-nji sure Nisada. Allah Taala webtagu ileyhil wesile diýipdir diýýär. Şu el wesiläň elif lam falan bolýar, falan bolýar, falan bolýar. Pes onda öwliýalar çagyrsaň bolýar diýýär. We-de şahuny kişi eddany edip du, şuň-da öz ýanynda şejeresi bar. Bir paýy ilmisi bar, arkada falan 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 diýip öz eddalary bar. Emma şo tagsyry keşf bolmaň şejere-i ilmim bar diýip du, şondan baryp sorasak we men şu wagtda soraýan we siz-de gitýäň soraň. Ta kyýamat çenli jogap getirip bilseler kim kim webtegu ileýhi wesiläň elif lam holam bolýar diýip ölüleri çagyrmaly diýip delil tutunypdyr eger bir adam getirip başarsalar. Bir tefsirden getirip başarsalar. Pes onda şejere gawy zat. Şejere bir ynam etmeklige bir delil. Hawa. Nesepnamaýy elmiň bir delil. Eýni adamzadyň öz nesep bolşy ýalak, şo-da ylym taýdan nesep bir höwre bir möhüm zat. Emma seň nesepnamaňa daýanyp alyp barýan ýeriň haklygyna ýa hak dälligine bir ýazylan şejerenama muňa delil däl musulman dogan. Sen nikeşlerde başda bolupda barahym özüň hol 1400 ýyl aňryk barahym tabşyrypda men şol aňyrdan kökden biz ylym alygly biz Buharandan ylym alygly biz falandan ylym alygly onda meň atam şo tada bolanlygy derekli kakam şo tada bolanlygy derekli falan tagsyr falan ýerde okýanlygy derekli onda biziň alyp barýan haklyk delil bolsa onda siz şol Buharaň kitabyndan şu arkaňyzdan Henefi mezhebiň kitabyndan şolaň aýtýan kebinden siz delil getirmeli bolýarsyňyz Ýogsam, şuňa delil bolýar, kese şejerä daýanyp, öz alyp barýan ýalňyş ýoluňyzy ha Buhara söýäp, ýene bir zada söýäp, näme etjek bolýarsyňyz? Henefi mezhebiň tersine ortada bir ýol özüňize açjak bolýaňyza delil bolýar musulman dogan. Düşündirip bildim näme aýtýan zadymy? Pes onda şejere beter möhüm zat. Eýni adamzatda nesep möhüm bolşy ýaly, şejere-de bir möhüm zat. Emma hemçinan ki sen şu wagt görýärsiň, nagadar-ha adamlar bar, nesebi belli, atasy belli adam, kakasy belli adam, dädesi belli adam, mamasy belli adam, babasy belli adam, hemme zatda belli adam. Emma bärde näme etýär? Baýjan ahun Tahyryň aýtmyş bilen bir ýumurtga lak çykaýar birden içinde bilýäňmi? Bir ýumurtga birden lak çykýar, o hem şo arkasyna daýanypdy barahym, o-da etjegini edipdi barahym, orta ýol sürjek bolýar. Ozam şo taýda musulman doganlaň şejere gawy zat. Hawa, muňa gawulygyny gürrüň. Baýa şejere bolmaly. Şejer haýsy bir adamyň haky aýdyp diýipdi, şejere ilmisi bolmasa, şol adamyň haklygynda gürrüň bar. Ýagny Şeýh Albanyňky ýalak. Şeýh Albany geldi biduni şejere ilmi orta girdi, köpden köp kitaplar ýazdy. Emma çonki şejere ilmisi bolmadygy derekli, ýagny arkada bir ylmy, ilmi hadisi, hakkani ulamalardan öwrenmedigi derekli nagadar ha zatlarda ýalňyşdy ýagny. Näme diýip şol ylym arka arka gelen zat. Ylym kitap, kitap bolup gelen zat. Ylym dyz-be-dyz öwrenip-de, şu pyrym gaýdan zat musulman dogan. Şo taýdan eger barahym şejere ilmiň bolmany, arada özüň bir zady okyp-da barahym, özüň ökdeläp-de, ortamyýany millete hedaýat etjek diýip men girmeklik bir adam barahym gaty bir ýalňyşa oklamaklyga sebäp. Iki zat adamy gümrahyýa çekýär diýýär, bir-ä beter ökdelik, bir-de beter tömmelçilik diýip. Beter ökde A, Hakkani ulamalardan ders almapdyr. Öz akylyna, öz pikrine beter ökde bolup orta gelipdir. Kimiň hüjresinden sen, haýsy hüjreden sen, seň arkaňda kim, onda meň arkamda hiç kim ýok diýýär. Öz näçe kitap okypdyr, orta gelipdir, men şuňa dogry diýip aýtýan diýýär. Şul adam adamlary özi gümrah bolýar, adamlary gümrahyýa çekýär. We nagadar bela nisbet tümmülli-de bar, şejeresi gawy ki, ýöne zähmet çekmäpdir, dogry okymapdyr, öz ýanyndan özi gelip Kurany tefsir edip, Webtegu ileyhil wesile, muň elif lam falan bolýar, falandan falan bolýar, ondan falan bolýar, ony öwlüýalar çagyrsaň bolýar diýýär, bilýäňmi? Olam şo jaýdan şejerä aldanmaň ýagny. Şejeresini soraň, şejere möhüm zat, ýaňy aýtdym-a, nesep ýalak möhüm zat. Emma şejeresi bolup-da, arkada öz aýtýan gebi, öz arkadaky şejere-i ilmisine, ýöne Buhara daýanmaklyk bilen, falana daýanmaklyk bilen, aňyrda Buharaň kitabyndan delili ýok bolsa aýtýan kebine. O taýdan mana ýazgyly bir zat ýok bolsa, ýöne söýýäni bilen musulman dogan, oň haklygyna delil bolmaýar. Biz şu wagt elhamdülillah wel minne başarymyz tebligat edip kesip ýatsa, biziň aýtýan kepnemiz hol arkada Hanefi mezhepde bolmasa, onda biziň şu alyp barýan ýolumyz nahaklygyna delil şu musulman dogan. Düşündirip bildim inşallah taala. Allah taala towfik bersin, baraýly sorag jogabyň özüne. Mufti sahip geljek bolma. Mufti sahibiň ýaňy interneti zeýif bolup durdy. Gelip bilmez şaýt gyýajak bolsun. Hop. Göreli musulman doganlarymyň haýsy biri gelebilýär. Salam aleyküm. Aleyküm salam. Agam gowmy? Gowma janyň gowy salam atýaňyzmy? Salam atýadyňyz. Aman ahwatda. Aleyküm assalam we rahmetullah. Janyňyz sag, keýpiňiz köpmi? Dost, işiň bolsa. Baksana bir işim bar. Agam sen aýda, sen öňkä gel. Gözde pälwan Hajy ahun birje gürrüň bar men muzahym boljakka. Jan. Biziň biziň ikimizden köplenç bolýan soraglar birä şu Mowlud hanyň hakynda kän sorag bolýar. Birde şu ýaňky Wamy Izdewajyň hakynda sorag bolýar. Indi Mowlud hanyň elhamdülillah kemini ikimiz goýamzok. Ýöne şu Mowlud ýaňky Wamy Izdewajyň hakynda Şöyle bir, bir milyon wame hezdewaç berýärler. Şeýle 100 milyon wame ezdewaç berýärler. Şu 100 milyon berilýän wame ezdewacyň içinde şu adamlar eger etýän harçlary bilen iki däne wame ezdewaç alsalar ýene muşkiller hal bolmaýar. Bir däne şu bir bende Hudaý maňa häp edipdi, bir bende Hudaý maňa diýipdi, Bir däne mizi öwünde dört däne hoza reňk urup, iki däne miwä reňk goýup, ýedi milýon fakat bir mizi damat bilen arusyň öwünde bir mizi goýup, üç-dört, üç-dört torum miwe goýup-da, dört däne hoza reňk urmak bilen ýedi milýon pul beripdirler şoňa. Ýedi milýon bir miz içinde o bir tezyinat da, tezyinat miz. Tezyinat mize 7 milýon pul beripdir. Bir däne talar, ey, sen öz öýüňde haýýadan giň, sada ýok, hanawady arus kabul edenok. Talarda bar tutmaly. Näçe ha milyon o tada bar pul berýär. Şuraň bir edafa bir haram harzda bolýar. O tada sen 15 milyon mehriýeň bolýar, 15 milyon mehriýeň bir akanjakda. 15 milyon bu wagt ganymat bolsa bir jowan işläp çykaryp bilýär. 5 milyona toý harjy boljakda. Gyzyl farzda, wajypda. Şular eger şu zatlary aýyrsaňyz muşkilat hal bolýar. Oham sen ýoksa bar ahy, sen bir bir 100 milyon wame zewajda 200 milyonyny alsaň, iki däne wame zewajdan ýene seň muşkiliň hal bolmaýar. Näme şip? Haram harçly eken. Içinde takwalary ýok, içinde Hudaý öz garşyny alypdy. Wam alypdy, Allah Taala düşman bolupdy, yzyndan ne bar ahy muşkilatyny hal etjek bolýar wam bilen. Ol bir ol bir toý ki başy haram bilen başlaýar, Oň soňuny Allah haýyr etsin. Biziň bilşimizden. Eşitýäňmi? Ýani şi toý etmeli bolanda. Şu mowrada diýmeli la. Şu toý derekli bar ahy, toý derekli gelip kän bar ahy, haram harzlary bar şulaň. Palan zat getirmedi, erus palan zat getirmedi. Hamana erusdan algylary bar ýanyk. Tamamyýe jehiziýe şer'en damadyň boýnuna. Ýene saňa damat ehsan, ýene hanawady erus saňa ehsan edip saňa beripdi. Seniň hazinäň kem Nemedanam palan zady ýokmuşdyk, jary bergisi ýokmuşdyk, nemeden ýakçal baraky dogrugy getirmepdir, Irana ýakçal getiripdir. Hamana-da Erusda algylary bar ýaly. Şular şular diýmeli. Şular baes bolýan biziň zindigimiziň başy haram bilen başlanýar. Ohamara iki aýdan soň ol datýan agzynda duda hemmesi. Ne palany palany oňuşmapdyr. Ohm şular diýmeli. Miýany kalam şeker, Allah Taala Kur'an birmi takwaň bolmaly. Allah Taala takwaň bolsa Allah ýol açar diýipdir. Wa men yettaqilla yec'al lehu min emrihi yusra. Her kim takwa etse, onuň umuratyny Allah aňsat etjek diýipdir. Wa men yettaqillah Wa men yettaqillah yec'al lehu mahraja. Allah Taala şoňa bagly ýol ýerlerinden ýol açjak. Wa yerzukhu min haythu la yahtasib. Güman etmeýän ýerinden Allah Taala şoňa ryzk berjek diýip aýdypdyr. Emma şular näsende aýtýak? Pikir etýäk muşkilimiz Allahdan gaýry wam bilen hal bolýarmyka diýip. Ýok musulman dogan, biziň muşkilimiz Allah bilen hal bolýar. Takwamyz bilen hal bolýar. Dogry ýola gadam aryp, takwaň bolsun, Allah saňa aňsat etýärmi etmeýärmi? Biziň gadym adamlarymyz haýsy biri gelipdi barahy, şüjre harama giripdi, izdiwaç edipdir. Öýli bolupdyrlar, maşyly-da bolupdyrlar. Zindigi behterin zindigi ötüpdir, datgan, datga paskany garasyny-da görmepdirler. Nemunasy biziň dädemiz, nänelerimiz. Haýsy biri paska barypdyr, datka, datka paska barypdyr-da, şolaryň zindigileri geçmepdir, zindigileri daraň direň bolupdyr. On bäş tane, on, on tane çaga-da dogurtdyrlar şolar, hemme. Behterin zindigisi bar, häzir güne çenli ol oňa garşy muhabbet etdi, ol oňa garşy muhabbet etdi, bir-birini ölüp barýar, ölüp galyp barýarlar. Ýaşuly bolsalar. Hoş şunu aýtjakdym inşallah Allah Taala sana jeza haýyr bersin. Sen galan soraglara özüň jogap berersiň. Maksatlar, maksatlar ýitip gidiberdi. Maksat näme? Hop, öýlenmeden maksat näme? Aga, bir däne jawan oglan bar, bir däne jawan gyz bar. Öýlenmekden ulakan maksat iffet-i pakdamanyňy saklamaklyk. Şu muhiti zendigideki günäkärleri her zaman arassa saklamaklyk. Bir adam öýlenýär, bir gyz durmuşa çykýar, has erkek adamlarda 199 şu iffet-i pakdamanyny üçin. Onam gynansak-da bihut girementli bada şu ýaşaýşy gynaldygyny, şu toý etmäni gynaldygyny. Ýogsam şu baragym her kim öz baryna görä barlaşsa, şu wagt özi men ogul-da satdym, gyz-da çykardym. Men körekelim bar ýenekim ştada. Mähriye näçe boldy? 4 milliondy şo wagt. Şo 4-5 million boldy. Gyzyl näme? Gyzyl näme daksaň sen, gyzyl sen daksaň aýalyňa şerigat boýunça şo gyzyl erkek adamyňky. Gelniňki dä kim ol? Men diýdim, gyzyl daksaň özüňe dakýaň diýdim. Näme alasaň şony dak diýdim. Elinden gelenini dakdy. Başga çargaz, köýnek, balak bular-da heleli özüň oňşuň diýdim. Oglanlara aýtdym, baryny getirinde diýdim. Elle näme kep-de ýok, gürrüň-de ýok, toý etdik. Hafyz Nur hakda örme bolanda, o tarapda elhemdä din diýip ýa, bu tarapda din diýip ýa. Näçe mähriýe? Dört million. Näme bermeli? Gyzyl, näme daksaň daka. Bu başga näme? Näme etseň eda. Men hemmesi gyzymyň toýunda, Hafyz Nur hagyň toýunda bir ýaly bergili bolmadym. Gyzymyň toýunda diňe bir million 800 bergili boldum. O da elhemdä owal ahyrata aňsatjak etdi. Toýçy barym bir ýeňiljek zat üçin özümiz gynaltýar. Muňa palança million gyzyl, palança toý, ýene bir zat. Ýogsam men-de mimanym kän-de, men 20 gadan nahar bişirdim. 20 gadan. Lap çekdirme o-da, agyz çekdirme bişirdim. Nagadar mimanly-da geldi, edapasyny berip goýberdim. O edapalar, ona edapalar ekde, oňa-da muňa-da berip alyp gitdim diýdi, bilýän. Aýtjak bolýanym şi bam ýene bir zat şuňa dergir bolup gelen adamlaň musulman doganlaň ulakan kemçilik biziň özümizde biz eger toý ýeňil tutsak baryna görä barlaşypda barýan toý tutsak muňa ibdäha kynçylyk ýok bama sen ehtiýajymyz ýok biz o bara hem o jüre mobilde gerek ol munýalak telewizion gerek onýalak muket gerek onýalak kömet gerek iki metr ýarym ýakçal gerek ýene bir zat gerek baba bir soram alsaň alar diýersiňiz-ä şeýdä Şu zatlar ýene tapdyk ýene zindigi. Ha boldy. Boldy sag. Jazakumullah. Jazakumullah. Gowy gürrüň aýtdyň. Biz biz de bir gyz çykardyk, şo jürräk çykardyk. Körkene gyzylla getir diýmedik, näme berseň ber diýdik. Bir günüň içinde bir sadaka berdi, sawuk goýberdik hemmesini. Aňsat edip goýberdik. Palan zadyň ýok, maşynyň ýok, öýüň ýok diýip aýtmadyk. Biziňki de ala ala öýlenimizde ne maşynymyz bardy, ne ne baraky biziň öýümiz bardy. Hiç bir dädelerimizde de öý maşyn ýokdy. Allah Taala berdi, Allah Taala soňra özi asan etdi. Hawa dogry. Şol Allah Taala wada edipdir. Yughnihimullahu min fadlihi diýipdir. Ki Allah Taala näme etjek? Öz fazlyndan gany etjek diýipdir. Indi ol bir zat sende-de ýokdy öý, mende-de ýokdy. Allah maňa-da öý berdi, saňa-da öý berdi, maňa-da maşyn berdi, saňa-da maşyn berdi. Elhamdülillah gülala-güllük, bergisiz zatsyz-da baryp öý biz gyz çykardyk. Hawa, siziňki ýanak. Allah Taala asan etsin, haýyr etsin. Ýöne fakat mutaessefane bir hedef bar, izdivajdan Pygamber diýipdir, dindary kamýap bol diýipdir. Biz waraky eger körken intihap etsek-de dindar körken, gyz intihap etsek-de dindar gyz intihap etmeli. Ýogsa ertir däde-näneler kyýamat gün dindar adam intihap etmedigine bergili bolar. Allah Tagala saňa jaza haýyr bersin, dünýä ahyret abat. Assalamu aleýkum we rahmetullah. Agam sagbolsun. Şükür nägile ýagşy mala gijäň haýyrlyda. Nagtdyr gowmy özüň? Şükür Hudaýa elhamdülillah. Men 6-7 aý bäri siziň gürrüňleriňizi eşidip gelýän beter bir gowy gowy gürrüňler edýäňiz. Ýene bir size bir nemem bardy. Ýanjaki ahun bile ýanjaki live barda. Sen-de goşuldym. Hawa Merdan ýahun kule bir bir live-laňyz eger wagan siziň şu goýan live-laňyz hedef Merdum agah etme bolsa, bir sual sorap zat bolsa beter gowy zat. Ýene şu wagt näçe jelese gelip durgun fakat şu fakat bir-biriňi tahrip etme. O ahun tahrip etme. Bu ahun tahrip etme. E wagan ege wagan şijre boljak bolsa siz näçip berdem şu mantagyň belli-belli ahulary bile Bagan gidip oturyşyp däne ileri durmaýaňyz siz. Ondan hem merdimi-de şoňa däwet etmeýäňiz. Kemmäňiz munazara däsi jemi bolsun. Ýöne bärde iki däne ýa lat oglan gabat düşýä size, ýa-da özüňiz ýanak biri gabat düşýä, ondan soňra muny keş berip otyryňyz. Ýa tohmet, ýa gyýbat, ýa ýene bir meňzeş şoňa gürrüňler bolup otyr. Ýanjaki agamyz-a beter wagan bir zatlar diýip otyr. Bilmen, ýöne sakgal goýmak nyşany ahunyýet boljak bolsa ýa onuň nemesi melak däl. Bir bir adamy emri nahi etmek de bir azjyk sowat da gerek de. Ijaza berýän men ekipläýin. Ha. Kimiň adyny tutup kim tahrip edipdir? Ýok, ýaňy aýdyp otyr da, ýaňy e, kimiň adyny tutupdyr? Ýanja gürrüň bolup oturman, Merdan Merdan Ýahun diýip oturmandy, meselem, e, e, gembedäki Şäre Faragidäki Bagdahun, näme dady familiýa? Ahmet Gurbanpur tapdy. Ahmet Ahun Gurbanpur filan bolupdyr diýip däne. Ýa filan ahun filan bolupdyr. Şijre atlary berilip otyr. Ýa meselem Güllüdagda ne filan ahun gel filan diýipdir diýip. Eger wagan siziň hedefiňiz merdümer Gumrah etme däl bolsa hedefiňiz ýoluňyz wagan siz yslah etme bolsa siz şu ahulla bile belli belli ahulla bar gidiň oturşyň wagan ýanlaryna gitmelidämi şu wagt şu ahun gelmeýärdi meselem şu wagt men Guludagda meselem Alapbas ahun jany tanyýan meselem diýen saňa diýip oturanym meselem tanyýan eger wagan şen seniň oturşaň oturşmaýjak bolsa aga merdim şo mentygaň nemesinden aga biziň oturşmaýa diýip biz siz Dawet etseňiz biz şu ahullary biz özümiz gürrüň etjek aga ahun siz näçe şeýdip ýörüňiz şular laýwda şüle gürrüňde bolup otyr sizem oturşyň bizem eşdeliň diýip bar dämi şüle barnamalary goýmaýaňyz näçe hemmesi garamaýakçyla bile goýýaňyz barnamaňyz ahun däl siziň ýani hiç ahulla siziň bile oturşmana ýa ýagdaýy ýokmy ýa sizden basylýalam ýa çekinýelem ýa wagaň şijre bar nimemi Daýyjan. Eý daýy. Jan. Ussat, men şu mapbaraky şu ahunyň baraky ýetdikli we şägirdi ellämi? Şu mydam aýtýan munazara etjek diýýärler, geliň diýýär, oturyşylyň, açylyşylyň diýýär şu zatlary diýýär. Milleti awara goýmaýlyň diýýär. Näme üçin munazara etjek bolsa bir jumgada gidip gürrüň etjek diýip şo taýda merdiň bar ýerine diýmäňiz. Men saňa taýyn edeýin eşdeňmi? Sen wagan şu Gürrüňiz eger wagan gürrüňiz fakat şi Mowlid hany bolýan bolsa bar men dost agyn tagsynyň ýanyna gideýin gürrüň edeli aga şo taýda sen wagan şonuň bilen munazara goýduraýyn. Jumgasynda. Hemme ýerden hem gelýär şoňa. Ejaza ber Aga Reza sen haýyş etýän saket otur. Agamjan gara gözüňe döneýin başyňa döneýin we de iki zat aýtdyň. Iki zadyny men bilýän zadymy aýdaýyn. Awala biz laýwymyzda aňyr tarapdan bir at tutulmasa bir at tutamzak dogrusy. Falan ahun falan diýse biz umumy at tutamzak bir gürrüň. Eger biz at tutasakda tagsyrsuz at tutamzak. Ahunsyz at tutamzak. Ejaza ber men kepläýin nany. Ejaza men kepläýin haýyş etýän. Bula bir gürrüň. Ikilenjiden-de emma seň aýtýan ahunlaň ki biz şolaň adyny tagsyrsuz tutamzak, ahunsyz tutamzak, şola bize ahun-da diýenak. Adymy tutýarlar. Kary-da diýenak. Eşidýäňmi? Ýöne Amanulla, Amanulla, Merdani, Merdani. Ö dogan oglan ýalak hamana. Bir gürrüň. Ikilenjiden-de seň şu aýtýan ahunlaň men indi mejbur etdiň-de men goýaýyn. Istoriýa goýaýyn. At tutmajak bolýan. Sen şu at tutmaýyn. Gürrüňini eşidarsyň özüň. Sen şu aýtýan ahullaň sesin älem-jahana ýaýratdylar özleri. Maňa ýehudi diýdi şo. Maňa mozdur diýdi şo. Dinini satan diýdi şolar. Jan? Näme üçin şonuň bir jumgasyna gitmeýäň şeý diýen adamyň? Ejaza ber indi o gürrüňe baraýyn men howlukma. O-da sen şu aýtýan ahullaň Agzyndan gelen kefi aýdyp, nahaýat biedebi, muftiýany durukgu, ýalandan muftiýla, ýalandan falanla, agzyndan geleni aýtdy-da. Om seň aýtýan kefiňki ýaňky ol mufti Merdani sahib bu geçen jelesede ýalňyşyp baran bir agyz ol tagsyryň adyny tutdy, ol ýalňyşdy ýa-da mäzeret haýyt etdi. Biz at tutamzak awwalana eger eýýäne hop adam mejbur bolýan falan tagsyr şeýtýä diýýä-da. Ejaza ber. Adyny tut, tut, adyny tut. At tutýan bolsak biz elhamdülillah agamjan umumy suratynda biz ehtiram bilen tutýas. Men şol istoriýalary goýaryn bula bir gürrüň. Ikilenji nöwede seň aýtýan gürrüňiň keşeleri munazra çagyrmalyla baramalyla oturyşamalyla ýene bir zat dämila gözüňe döneýin dokuň açdan habary ýok diýä sen täze meýdana gelipdirsiň bu näme habaryň ýok sekiz on ýyl bäri aýdyp ýasow Ýazgyny biz ýazyp, bozgyny biz ýazyp, film gurup, geliň oturşaýlyň, geliň oturşaýlyň. Gözüňe döneýin, men adyna näme goýjagymy bilemok, at siz dakyň. Hatda we-de şu seň aýtýan tagsyrylaň haýsy birini, haýsy birini getirip bilseňiz, bar biz üç däne tokullaşa getirene berjek diýdik. Getiriň şony biz oturşak diýdik. Emma şola... Wah, olar bize men saňa näme diýen, topla zar, şolaň adyny tut, eşidýäňmi? Men diýýän, meselem, falan ahun munazara çagyrdym, gelmedi, ýa falan ahun munazara ne, şu hem kinanike video film tutup otyryň, şo taýyn gideňiz tutuň. Eý, men dost ahun tagsyryň ýanyna geldim, meniň bilen munazara etme diýip goý eýlam et. Ýa aý, men falan ahun ýanyna gidýän, munazara goýma diýip eýlam et. Merdimem bilsin, helal şu wagt men ýana garamaýagy sen, heý, iki aý eýlendirip otyryňyz, haýsy birine gideýin men? Bu gije seniň Gepiňi eşidýän dur indi. Sen bu gije seniň gepiňi eşidýän saňa ýykylýan. Ertir onuň gepini eşidýän oňa ýykylýan. Biz näme etmeli? O karar däl ki hemme zady biz mo garamaýak gidip edeli. Ahun ahun ýerinde, garamaýak garamak ýerinde. Agam Siz özüňiz açyk berseňiz hemmesi gowy boljak. Ne ahulara toýunjak, ne bir nemelere toýunjak. Gelenleňem hemmesi menden beter garamaýak hiç zat başy çykanok. Siziň bile gelýäne fakat äleki, fakat husumete, meselem, taifeýi ýa işim ýok, husumete, näme diýmeli bolýar saňa. Bir husumat bile gelip siziň bilen gürrüň edýärler. Hiç bir mähribany açylmak ýok ha. Ejaza ber. Indiki at tut diýdiň, at tutaýyn we de storyny goýjakdyr. Tegna Goý, goý. Ejaza we de Tegna hun tagsyryň adyny tutup munazara çagyrdym. Gelmedi. Ahmet ahun Gurbanpur tagsyryň adyny tutup Munazara çagyrdym, gelmedi. Keşmiri ahunyň adyny tutup, munazara çagyrdym, gelmedi. Toýguç ahun tagsyr, adyny tutup, munazara çagyrdym, gelmedi. Ola kolla da şula. Başda da kim geljek bolsa gelsin diýdik. Bize kim geljek bolsa gelsin. Jan. Indi diýen, şonuň jumgasyna baranda, ine hem adam gelýär, şolaň jumgalaryna ine hem adam gelýär. Şonda bir diýe Allah şu taýda turup bardan öň sesde durup, Äý menem bir 5 aý gürrüň etjek diýip şu taýda bir gürrüň edip bilmeýäňmi? Agamjan, ýoly o dä-da, ýoly şu we-de, biz awwal Hemintuli baryp gördük, eşidýäňmi? Hemintuli biz baran ýerimiz bar. Tegnahun tagsyr Tanaň ýanyna men şahsen bardym. Üç bolup bardyk, baryp gürrüň edeňde, Hä, hä, şeýlemiýä, beýle bolýan-ow, şeýle bolýan-ow diýip, bir forum sen bilen manahym bir düşünşan ýalak bolýarlar, yzyňdan welwele turuzýarlar. Ahmet ahan Gurbanpur tagsyr bilen biz hususy oturyşdyk. Şoňa meňzeş Kaşan ahun diýýär. Ondan öňçäk ol ýaňky ady näme? Ahmet ahun Tana diýýär. Ýene biri diýýär. Şulaň Nagdar han hem biz hususy oturyşaňda bir düşünşaýan ýalak bir-biriniň kefine düşünýäsmi? Açyşaýan ýalak bolýar. Biz şony bolýadykda owal. Şony şeýtjek boldukda özümiz. Özümiz oturyşyp özümiz açyşajak bolduk. Emma gynansakda yzymyzdan welwele turdy ýaly soňram. O wehhabile geldi. Bizi ýeňjek boldular. Biz ony ýeňdik. Palan etdik. Beýtdi şeýtdik. Biz-de çärämizi tökedip, şu günüň fezaý-mezaýy çekdik. Onda tä biz başlamzak ki, biz süýjülik bilen Henefi mezhepde şeýle-şeýle diýmän durduk. Bular-da töhmet gurman durdular. Onam çärämizi tökedip, Jan. Bäş aýdan geçdi-de, siziň gürrüňiz fakat Mewlid, äý pylan jynazada iýmeli däl, pylanda iýmeli däl. Wah, ondan öň gürrüňler kän ahun jan. Şu wagt iň bärji, iň bärjigi şu wagt gyýbat, tohmet. Bu hyýabana bolup beren biwagyzçylyk, bi bihejabi, bibendibary, bulary sen näme üçin gürrüň etmeýäňiz wah. Hemmesi ýap. Wala hedefiňiz eger siziň açylmak bolsa, merdime, merdim, indi hala işim ýok. Wehhabi bile, Usmani bile, başga zat bile işim ýok. Fakat hedefiň siz merdum aga etmek boljak bolsa ýa, lagal iki däne laýwyňyzda gürrüňiňizem bir şo zatdan hem gürrüň ediň ahyry. Fakat ýöne ýapyşmaň Mowlid hanyýa. Wede sen dokuň açdan habary ýok diýerleri, sen habaryň ýok. Sen gel men ijaza ber wede, sen gel men peýjim gözde 100 däne puşa bar. Biri Mowlud hanyň hakynda, biri är-heleýiň hakynda, biri talagyň hakynda, biri nikaň hakynda, biri şygylyň hakynda, biri ýene bir zadyň hakynda, biri mesihetiň hakynda, biri estemnaň hakynda, biri aý aý bolupdyr bir aý tutmaklyň hakynda. Sen agam meňkiden habaryň ýok. Sen gel meň peýjime, kysmeti buşan bir gözde, bir etekli bir gaýtda. Ýeke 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 gördüm zatlary. Gören bolsaň ýöne keplemeýär diýme-de sen onda. Ýo laýwda şu wagt oglanlar gelende näçip şo ýerden neme etmeýäňiz diýen. Op çaý bir kele diýen bolsun. Agamjan o-da eger laýwda gelip bir gurbaka iýmäni sorasa men şondan kepleýän. Bir adam gelip damak çalmadan sorasa men şoňa jogap berýän-da. Bir talakdan sorasa men wagty gelip zor girip Mowlud hanydan men-ä ki bihyýal boldum ha bu gününe el çeksene diýýän. Äzet aýdyp ýadadyk biledo. Aňyrdan wagty. Meniň diýjegim şi, seni barlaýyn şondan soň elen şu wagt men elen poçta serem näçe laýwyň gözäk gelýemde bardy zende gözäk gelýän şolaň hemmesinde ýa seňkide ýa Ahun Merdanyňkyda şu wagt bir zady gürrüň edýäňiz ahyry ýetdiňiz ýene Mowlüthana ýapyşýaňyz. Agam jaň öde eger biz şu özüm oturyp maslahatlaşýas-da biz her hepdede maslahatlaşýas. Oň şuňsy maslahat boldy tarap Mowlüt handan soraýar. Her hepdede-de gürrüň bolýar. Näme deý diýdik bilýäňmi? Ozam maslahat boldy, aga, şaýat tarap bary äwwelimar gelip duran bolsun diýdik. Goňşy daýdan her kim gelse jogap bermek bolupdyr, biz näme diýip. Siz her nämeden soraň, biz bilsek-ä aýdarys. Bilmesek-de bilmeýänimizi aýdarys. Wagty bir zat gelip Mowlud han soraýar, aga, bary äwwelimar gelip meni görüpdir, Mufti Merdanyny görüpdir. Men şoňa bara hem, men-ä ki başarsam sawýan ki başdan, istoriýa goýaryn diýýän, istoriýa goýýan özünde. Hobasy sorap dur, biz öz aramyzda maslahat boldy. Näme diýeli aga? Tarap gara äwwelimar gelip duranda bolsa bolamydy? Jogap bermeli diýdik-de, biz näme etýäs aga indi? Hobasy bir soraýar, biz näme diýeli? Indi-de bolsa gulak as. Sen boýnuňa, eşidýäňmi? Sen ýalak ençeme edermen ýigit, daýaw adamlar orta gelip, şu ol ahullaň üstünde oturyşyna gorkýarmy? Aga, men näme diýeniňe at dakjakýa. Sen git tagzyrlaň ýanyna, sen şolar bilen bir wagt al, Belli bir gün belläýli, şola-da eger pejinde iki hat ýazsyn ýöne. Şe iki hat ýazsyn, men ýazaýyn eşidýäňmi? Sen maňa diýýäň, Mallagyň sen teýýarmy, men teýýar. Ýaz diý men şu gije ýazýan. Haýsy ahuny oturyşmaklyk men teýýar diýip men ýazaýyn, o tagsyr-da öz pejinde ýazsyn, galan zatlary eteçikden telefon bilen maslahatlaşarys, mowzusyny belli ederis, mekanyny belli ederis, daberwagt orta atýarys, iki tarapdan dürbin, Barys eline oturjak. Sen ýöne boýnuňa haýsy bir tagsyr aýtýan bolsaň haýyş etýän biz telekäň yzynda däl. Biz eger at-abraýyň yzynda bolsak bu ýol oň ýoly däl. Adyň yzynda, abraýyň yzynda, dünýäň yzynda çapjak bolsak başga ýol kän agam eşidýäňmi? Hasam maňa kän. Şef hasam maňa kän. Bir adam dilewar, men dilewar. Bir adamyň taýfasy olakan, meň taýfam olakan. Gitde ýolma taýfadan men sorap gör ýolma sarýandan. Meň adym tutmalary kyn ýolmaçylaň. Maňa atam diýerli men gadym öz arasyň olakalaryň ady bolmak derekli. Biz şu zady hak diýip edip gelip sogap diýip edip gelip Siziň gynanakda ahunlaňyz oturyşmadan çekilýänler gardaş. Oturyşmaýar. Getirip bilýän bolsaň getiriň aga, biziň gürrüňimiz ýok. Oturyşak. Indi indi mi külli şu wagt bilinip gelen şu daran howze elmiye bar, zat bar. Indi täze näçe ýyl bäri turup durňyz. Indi bilen diýe, olar hem diýseň diýe, şu bilen iki ahun boldumy diýe. Göti başy şu ikisi boldumy diýe nämäniň diýe. Hop, meniň öde. Aga, bilen biziňki dädämi? Biziňki ýalňyş dämi? Gelsinler otursynlar belli mesele da. Şu bir kyn zatmy? Aga men bir jawan oglan, men bolasam 48 ýaşynda. Mufti Merdaniýe menden de kiçik gurban boldugym. Sakgal agrakda bolsa. Aga biziňki ýalňyş dämi? Gelsinler otursynlar açylsynlar. Işi barmy şuň? Men şu wagt 5 wagt namaz 6 wagt diýen ýörtük gelerler. Men şu wagt arada 30 ýaşyny tutmaly diýen ýörtük gelerler. Şol sen ahun diýip duran adamdan ki bize garşy durýanlar, şolar lap aňyrsy bilen bilýärler biziňkiniň dogrulygyny. Ýöne özleri ol aýtmapdyrlar, ýalandan bolar bolmasa ämin diýipdirler, kabul bolsun diýipdirler. Siz ýalak adamyň gözi açyljak bolýar, şoňa näme etjegini bilenok agamjan. Men näme diýeyim? Olaň diýmişi, olaň diýmişi näme? Bulardan han bir howzeler bola goýsun da, olaň bir nemesi bolsun da, iki nefer diýe, öyle ýene bir gerek gidipdirler, gygyryşyp ýörler diýe. Hop, gygyryşyp ýatýany, biz bilen işiňiz bolmasyn agajan. Gaýrat ediň. Git şol ahullaň bilen bol, biz bilen işiň bolmasyn etse. Bu gygyryşa garşydyr adam. Men seniň men diňleýän-de. O Aýdan guluny aýdýan men saňa. Däli, diwana. Samsyk, düşümsiz, ylymdan-da hiç zat ýok. Orta gelipdir aga. Gözläp ýörmäň agajan. Gidiň, rahat boluň, size tagsyr bilen. Biziň gör, biz siziň görüň gözde diýen zat bu. Men umumy suratynda ýaňy iki rekat nefil namaz okyp, ýa Allah meň maksadym seň razylygyň diýip şak gelýän. Şu gijäň bir wagtynda soragty men men nämäň yzyna megerine? Adabyryň yzyna meger meni. Söýmeýänler men gulak asma agajan. Ahunlaryna ynamyňyz barmy? Git getir oturyşmana getir. Sen şu ahunlaň Jan. Men ýa sadara aldaýaňyz-da nä eýle beýle diýip. Näçe men şu ahunla oturyşmaýan. Haýyr howada aldaýas dämi? Siziň ahunlaryňyzyň boýunda gelsinle ýalanma çykarsynlar. Indi men şu wagt mowlite gitmesem sen kyýamat gün sen boýun alýaň meniň günämi. Sen o gürrüňi goý heniz sen şuny belli et wede git ahunlaryňyzy getiriň gaty kepletjek bolýaň meni siziň şu ahunlaryňyzda gaýrat ýok iki nefer ýeňip bilmän ol. Gaýraty bolsa gelsinler da. Gaýraty bolsa, gujury bolsa, ylmy bolsa, bilimi bolsa, şahamaty bar bolsa, imanyny gaýgy etýän bolsa, kyýamatyny gaýgy etýän bolsa, biz eger milleti gomrah edip barýan bolsak, ertir kyýamatyň şonuň milletiň ýakasy, eli şolaryň ýakasynda, gelsinler bellisini etsinler. Nädire? Bir daha kullan aýtjak. Ola ola diýip bulan aňyrsy belli däl, diýnemediň belli däl. Iňlisden gelen diýip. Gezini belli etdiler. Millet ine bir türlü iş gelýärler. Gorkuň Huda, Hudaýdan gorkman şola. Günde gün aşa 100 nefer 100 nefer artyp du. Millet Türkmenistanyň gaýtgysyna gomrah bolup barýar. Ýoldan çykyp barýar da. Gelsinler aga şonuň wezipesi. Gelsinler otursynlar, biziň alyp barýan ýolumyz dogry däldigini belli etsinler gaça. Şolaň boýnuna şu kyýamatyn siziň eliňiz, şolaň ýakasy. Näge gelmeýärler? Şoňka şola bilýänini alyp barýan dogry. Men indi saňa garşy ýykyldym az. Sen men näme etsem seniň arkaňa bolýar erteki gün. Men sen şony boýun alsaň geljek. Awwal ahyr wede, awwal ahyr Allah gasam içip aýtmasaň gasam aýdaýyn. Inşallah awwal söz berdim diniňize hyýanat etmerin. Şeýle bilýän zadym hak bolsa, haklygyny Henefi mezhepden bilip-de diniňize hyýanat etmerin. Öldürsem öldürilerin. Her näme bolsam bolaýyn, ýöne diniňize hyýanat etmerin inşallah. Men saňa söz berýän şony. Eger şu wagtda bolsa, şu wagtda men açyk ýolam, men biziň ýol basyr usul ýol däl. Sen haka ýetesiň gelýärmi? Sadaja ýol. Hudaý ki seni aldajak ýa şaýat men aldaýyn. Ýa Allah menä haklygyny nahaklygyny bilemak. Ýa Allah men dogry ýoly hidaýat et diýip sen Allahdan dile. Meň aýtýan zadym, ol aýtýan tagsyryň aýtýan zadyny Henefi mezhepden sora. Tagsyr sen şu tupragyň başyna el galdyryp doga etmeli diýýär, bir şey diýýär. Ol el galdyryp doga etýär. Tagsyr diý, Henefi mezhepden maňa ýazyp ber diý. Maňa aýt men saňa ýazyp bereýin. Oňa-da bar ýazyp ber diý. Sen şoňa ýazyp ber diýip aýt sen, onsoň gör şoň ýüzi gözüň görse sen. Ak gök bolşuny gör sen şoň. Nahardan soň doga ýok diý näme diý? Doga ba, eliňi galdyryp doga etmeli däl diýeni. Bir mesal indi bi. Sen Mowlut hanyň hakynda Mowlut hanyda tagam bişirmek dogry däldigini hakynda men saňa ýazyp bereýin. Sen-de bar şoňa, inäleken bula ýazyp berdi tagsyr. Sen-de tagam bişirmegiň dogrulygyny Henefi mezhepde maňa ýazyp ber diý. Sen otam görersiň. Men wala menem zadymy iber, men şoňa gideýin ahyryň ýanyna. Eger ýazyp iber. Gaýratdan gel, haýsy bir zat sorajagyňy sora, mezhepden men saňa ýazyp bereýin. Sen barda şonda mezhepden sora, sen saňa iki günjük sora agada. Üçlenji gün saňa-da wähabi diýer. Bolýarmy inşallah? Ýok, sen men direktden saňa peýam bereýin, sen şo naharky bile da mowlid kini maňa ýaz bere, men baraýyn ahunyň ýanyna. Göz üstüne, sen gel inşallah, bolýar. Allah hoş. Bolýar sag dur şöyle agam. Aga Reza. Ussat näme ha? Elhamdülillah sag Otyrmy Otyrmy sag Elhamdülillah. Aga Reza soraň bolsa sora Aga Reza ýoka da erte agşam şa jedese geler. Jedese? Ýo şu Zady sorajakmy şoň zadyny bermediň maňa şoň zat çykdym da. Nämen? Şu adresi. Haýsy adres? Şu zat sofçylyň hakynda da. Hop inşallah erte agşam gel inşallah görüň edis bolýar. Bolýar bolýar. Bolýar assalamu alaykum. Aleyküm selam ve rahmetullah. Allah'ım ya Rabbi. Orayly, nasıl bolup bilýän bamy? Ýazgylara baraýlymy? Salam aleykum. Wa aleykum selam. Ahun näde gowmy ýaşlamal? Elhamdülillah. Sagmatyň özüň. Arma Allah kuwat. Salam. Jan gara özüm işiň bolsa. Yo bir soragym bar da, şi. Laýwlaňyzda goýýaňyz-da, ýaňky namazdan soňra doga etmeli diýýär. Näme üçin diýip bir açyklajak bolýar. Wede namazdan soňra doga etmeli diýen gürrüň ýok. Namazdan soňra doga etmeli. Namazdan soňra üýşüp dessejemi doga etmek haram diýdiňiz. Ejaza ber indi men aýdaýyn-da saňa. Men saňa doga etmeli diýemag-a. Sen iränsiň dessejemi diýipdiň. Özüň jogabyňy özüň berdiň ki sen. Sen awalky aýtýan kemin ikilenji aýtýan kemin şo deň gelenak. Şeýle Awalky aýtýan kemin ikilenji aýtýan kemin deň gelenak. Gelýäň doga etmek dogry däl diýip aýtýar diýýäň. Men beý diýip aýdamok. Ýok, ýok. Yz ýanyna näme diýýäň? Yz ýan yz ýanyna näme diýýärsiň? Ýok, desi jemi doga diýip aýtýar. Näme etdiň bolýar? Bir kefiň beýle diýip, bir kefiň beýle diýip. Haýsy ýylda ynanmak? Bize küllen namazdan soňra namaz okaýaň-da, bilýäňmi? Bolandan soňra asgüle doga etmeli diýýäňiz zat siz şeý diýýäňiz şoň delilini biljekdim. Ýöne üç kep dediň gardaş Allah kuwwat bersin bir kep beý diýdiň ortada üýşüp diýdiň ýene beý diýip duň saňa Allah kuwwat bersin dos bar gaýrat et başga soraga Jogap ber Saňa jogap ýok gardaş niräk bakyp duraň bildi bir kepiň üç tarap boldy hop garaýa soraglara. Hawa. Hop. Sofçynyň hakynda sorapdyrlar. Inşallah Tawfyň gürrüň ýuwaş-ýuwaş belli boşar inşallah. Hawa, her kimiň ýüreginden Allah Taalanyň habary bardyr. Hawa, şeýle. Näme Hop. Wallahu alimun bi zatis sudur. Ýürekde näme barlygyny Hudaý Tagala gowy bilýär. Töhmet ursaňyz uruberiň, kyýamatda jogap berersiňiz diýýär. Hawa, hop, barýa soragly başa. Hop. Hazini kart be kart sorapdyrlar. Şu günde bir musulman dogan sorady. Birä şol ýaňky bankyň öz bir ýaňky haky bolýar, hot perdajy bolýar. Dükanlarda, zatlarda goýýarlar. O musulman dogan biri sorap, şuny şony sorady ki, hop, men tükanymy şony getirip goýjak. O şoň senden ne bar ahym, hulahy döwlet saňa bir zat berýär, bi halaljak zat, muň bir muşkili ýok. On bäzen kart hanly adamlar bolýar, saňa hamana bir 100 müň tümen pul gerek. 50 müň tümen pul gerek, şoň gabazyna 500 tümen, 1000 tümen alyp galýarlar. O-da şolaň haky bolup düşýär. Çün olarda tarapdan maliýat gelýär, maliýat gelmände bilen saňa bir iş edip berip dur, şoň gabalynda bu-da şoň destmuzdy bolýar diýip Darül-Iftada fetwa berdiler. Muň muşkili ýok musulman dogan. Hop. Doga almaklyk, doga alýan ýeriň tagwa ýeri bolsun, muttaki ýeri bolsun, är-heleýiň arasynda perde goýýan adamlar bolsun, şerigaty raýat edýän adamlar bolsun. Şon ýalak adamlardan doga alanyň hiç bir aýby ýok musulman dogan. Bir sorag goýupdyr musulman doganlarym. Ýaňky namazdan soňram bir doga bar-da. Allahumma entesselam we minkesselam tebarekte ýa zal jelal wal ikram diýip ýüzüňi oturtýarsyň ýa ýüzüňi oturtmaýaň öz ygtyýaryň. Onsoň türkmen il arasynda şol Allahumma entesselam we minkesselam tebarekte we taaleýte diýip şoň yzynda artdyrýarlar bir näsi zady bilýäňmi? Onsoň şol Allama Leknewi rahmetullahi aleý Şi bir kitaby bar Es-Saaýa diýip, Şerhül Wakaýaň şerhi şo. Şoň ikilenji jildinde A'mal ba'del feraidde galyban şu 258 59 sefesinde şu Allahümme entesselam we minkesselam tebarekte ýa del jelal wal ikram. Şu dogry diýipdir. We taaleýte diýip ýa şoňa meňzeş başgalar artdyrmak musulman dogan bi dogry däl ýani. Ha şu pygamberiň öz aýdyşy ýaljak edip aýtmaly. Ondan göň aýtmaly däl musulman dogan. Jynazany gömenlerinde ene, si, aýal dogan ýok. Zenanalar küllen külli suratynda manasy ýaňky gabrystana garşy gitmeliler. Bir şey şaraýatda bilen ulamala ejaza berildi bar ki, emma o şaraýat türkmen sährada ýok musulman doganlar. Fykhy kitaplarda Şol zenana jemaatyň gabrystana gitmekligi dogry däl. Öňküsi-de Mufti Merdaýyn sahib şuň hakynda fetwa berdi. Keşiň. Irady ýok. Şu purum şeraýt, kän şeraýt aýtdy ki, bilýäňmi? Şu şeraýatlar bilen dogry diýdi Muhtasar fetwa berende. Men Muhtasar bilen tamas tutdum we aýtdym ki, seň aýtýan fetwaň ben bir falan kitap ýalňyş şeýlemi, hawa şeýle. Men oňa kökederin diýdim, emma seferde zat bolandyr diýdi. Kökedelmän galdy musulman dogan. Şonjule. Ha, öwde Erejebaý bar adamdy. Otam Erejebaýyň arazasy, Şaban aýyň arazasy derkul mustahap. Palan günüň palan günden parhy ýok. Haýsy gün tutjak bolsaň tutamaly. Beter sogaply zat hiç günüň hiç bir günden fazylatda ýok. Bilmän 27 Şabanda ýa 27 Rejepde hawa Pygamberimiz bilmän ol Meraja gidipdir, ýene bir zat etdir. Bula-da rawaýatlar eke tahkyky ulamalar, muhakkyk ulamalar muny kabul etmeýärler. Erjep aý, Şaban aý şu suratynda bar hem sen haýsy bir gün tutjak bolsaň bar şu suratynda tutup başarýarsyň. Elbetde Araz aýdan bir kun öňçe tutmaly däl musulman doganym ki arada bir kuwwat tapylar ýalyk. Eger bir adam iki owal adaty bolsa duşenbe penşenbe tutmaklyga ahyr şoňa düşse oň marahym muşkil ýok musulman doganlar. Ha. Allahümme selam minke selam gürrüň geçdi. Jazakumullah din sana kuwat. Hop tak geleli bir musulman doganlarymyzy. Haýsy biri gelibiljek bolsa gelsin. Biz ki bilen hiç haýsyny tanýamzak dogrusy. Öde gelip görünen bolsa talyp bolarak. Salam aleyküm. Ýene geldiň gardaşym. Ahun ede. Wa aleyküm selam. Hany oglan gowmy? Gowy şiýanky soragym bir şom bir towzi berasaň. Sen gulak as sen oturda bile keplesin. Jan Pälwan. Aýda. Aýda soraň bolsa aýda. Sesim barýar. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Sagman otyrsyň. Ýaşym alda. Alhamdulillah. Jan garagözüm işiň bar. Men şu üşür zekatda sorajak bolýan. Hawa. E, men sam orak döwürde saman ýeri satyn alýan, saman ýeri. Hawa. Bir ýeriň eýesinden 10 gektar ýer senet satyn alýan. Şonda onam desedakany döwüp satýan. Hawa. Şoň şaraýty näme? Şoň zady barmy? Sizde üşür barmy? Musulman doganymyz sorag sorapdy, saman satyn alyp-da satýan şekilli Saman alyp satmaklykda şonda üşür barmy ýa ýokmy? Iki gürrüň bar o-da. Bir bolýa tarap ýer ekipdir. Ýer ekipde şondan saman çykýa. Eger suwly ýer bolsa ýigrimden bir, suwsuz ýer bolsa-da ondan birini berer. Ol ýer eken adamyň gürrüňi. Emma sen ýer eken adam däl. Sen ýer ekmäpdirsiň ýöne milletiň samanyny satyn alýarsyň we şonuň arasynda saman satýarsyň. Otam sen ştada bu taýda sen üşür bermeli däl. Ýagny samandan saňa zat düşenak. Emma seň o taýda zekatyň barda. Hamana ferezen diýeýli, sen 300 million sermaýaň bar ferezende, 500 million sermaýaň bar diýeýli. Şu 500 million sermaýaň bilen sen işläp gelip samanyny ýa satýaň, zat etýäň, öz şeraýyty bilen ýyl aşanda näçe işlän bolsaň, näçe peýda gören bolsaň, şu bir ýyldan zekat berilýär-de. Şu ýylyň dolanda, şu näme işläp peýda gören bolsaň, hamana diýeli seňki 1 milliard bolupdyr diýeli işlänleň samandan, zatdan. Arpa alypdyrsyň, bugdaý alypdyrsyň, saman alypdyrsyň, döwüpdirsiň, satypdyrsyň, 1 milliard bolupdyr. Hop, boldy. Seň indi külli sermaýaň 1 milliard boldy. Näçe algyň bar? Hamana 500 million. 1 milliard ýarym boldy. Hop, näçe bergiň bar? Hamana 700 million. Näçe galdy? 800 million. Şu sen 800 millionyň 40-dan birini berersiň. Her milliondan 25 müň bolýar. Sag bol eliň agzana. Bir maslahat eşidýäňmi? Bir maslahat bar saňa. O da şi direktden eger peýam berseň, zekadyň hakynda men mahsus beren bir gürrüňim bar. Şonda gulak assaň inşallah kän peýdalanarsyň. Inşallah inşallah. Men story da goýjak. Story da goýjak inşallah. Bolýa garawan bolýa. Bolýa Allah ýar bolýa. Bolýa. Jan agam sen işiň bolsa. Salam aleyküm. Allaha şu sizden bir sowalym bar şul bizler şu Afganistanyň türkmenlerinden İranda oraza roza tutýarys. Ee, soň şu nimeden jezbel geliyor. E, Separat Afganistandan şöriň azanyndan owal açmaly bolýarys. Şul dürüst bolýar min, na dürüst bolýar min. Bir ikilenje şul e, Şu ýerde gurbanlyk etýos biller şul siýet tapýo min tapan ýok min şuň malumatyny berseňiz maňa. Musulman doganymyz Afganystanyň türkmenlerinden Onsoň araza bolanda ýaňky azan çekmeli diýilýär. Azan çekme bolanda sefaret Afganystanyň tarapyndan bir wagt düzülipdi bara hem palan wagt azan çekmeli, palan wagt daň atýar, palan wagt namaz okymaly diýip aýtýar diýýär. Bu taýda indi namaza gerek galsa, hop bir bäş-on daga giç okaýyň bilen bir kän kynçylyk ýok. Ýöne gürrüň agzaçaryň üstüne, gürrüň bara hem daňataryň üstüne. Onam bu bir siziň öz ulamalygyňyň Afganystanyň ugrunda. Sen bu gürrüňi aýa şu sypata Afganystanyň düzen zady bärdäki ulakan ulamalaryňyzyň ulamalaryňyzyň Hanefi mezhebi ulamalarynyň aýdanyna görä bolsa şu ulamalaryňyzdan kesbi teklif ediň. Muň hakynda biz saňa fetwa berip bilmeýäs. Eger şu bärdäki ulakan ulamalaryňyz sypaty Afganystanyňkyny täýit etse, dogry diýse, şoňa görä boluň. Ýok, dogry däl diýse-de, oňa görä siz amal etmekligiňiz dogry däl diýen. O bir sorag nämedi? Gurbanlyk etýär, şu ýerde gurbanlygymyz närakam bolýar diýdim size. Gurbanlyk etjek bolsaň, gurbanlyk etmeklige bir şeraýat barda. Gurbanlyk kim etmeli, kim etmeli däl. O bir uzak gürrüň bar agamjan. Gurbanlyk etjek bolsaň, o bir has bir ýagdaýa bolmaly. Hamana bir adamyň 20 mysgal medende gyzyl bolmaly. Ýa şol mukdar sermaýasy bolmaly. Şol adam bar, şol mukdar sermaýaly adam gurbanlyk çalmaly. Bärik garyp, ýeter-ýetmez güni bar. Olaň boýnuna gurbanlyk çalmak wajyp däl. Elbetde çalsa, sogabyny alar ýöne. Muny sen ýakyn şu ýert ulamalaryňyzdan sora. Şo taýda nesaby nämeden tutýarlar, nä forum ýagdaý. Hemme kişini çalmaly diýen gürrüň ýok ýa. Ýo men soradym biriden bir gaýramyzdan bir keteken ol alymdan soradym aýtdy ki Iranda bolsaň diýdi gurbanlyk buýurmaýar diýdi. Bizler aýtdyk haly mysaly bizlerde bir lek afganymyz bar mysaly gurbanlyk bizlere parz karzymyz ýok. Aýtdy ýok sizler diýdi majer diýdi sizlere buýurmaýar. Rozanyň barasyna sorasak aýtdy ki neme diýdi. Sizler diýdi o taýyň azanyndan diýdi günde agşam bir dakika iki dakika diýdi owal açmaly. Afganystanda gün diýdi tiz batýar, Iranda giç batýar diýdi. Dogrudyr. Muň hakynda bolýar, eger siz Iranda ýaşap ýören bolsaňyz şu wagt, sen inşallah Directden Telegramyň barmy? Telegramyň bar bolsa, Direct diýen hassa maňa gel, şu Iranyň öz ähli sünnet, Hanefi mezhebiň wagtyny garap bar, her her ýurduň hama Tehranyňky, Maşadyňkyny rahatça gurakanam tenzimläp goýýar, sen şony bizden alaga, şu Iranyňky bilen bol. Iranda ýaşap ýören bolsaň. Teşekkür saglygyňyzy dileýän Muzaýyr. Bolýar agamjan. Bolýar, bolýar. Allah ýaragyň bolsun. Ýa samadym. Salam aleykum. Wa aleykümselam ve rahmetullah. Aşakun ýolmy gowmy halyň? Elhamdülillah sagmy atyrsyň? Gowmy? Sen sagmy aşakun? Bir armalla kuwat diýen bir sorag akan aşakun ýöne bir Oglanlaň biri sordy diýip duýda. Şony bir däne şi ýa hajj hajj temettoda pul berilýär da jahun. Esselamu aleýkum. Aleýkum salam. Tamam, otur. Hajj umrede, hajj temettoda e, hajj umrede. Ýagny oglanlaň biri ýaňy diýen dereti wagtda geçdi-de. Şoňa bilmeýän bir mukdar pul beripdirler bankyň tarapyndan. Ha. Beren puluň üstüne çekipdirler da. Beren puluň üstüne çekipdirler. O wagty gümänim tekbir mümkin. Üstün bilen hacı omre temettu hacı omre tekbir üstüme tekbir üstüme indi bu ya muňa da her näçe ýyldandyr, küçüldendir bilmedim ajakun. Ay 1 milliona ýakyn pul berdi diýip. Bank pul berdi. Musulman doganymyň soragy şy. Musulman dogan soragy şy, bi haja gitjek diýip öňräkde gadymda pul dökerdiler. 10 ýyl, 15 ýyla ýatardy bankda. Şo sen döken puluňy sen haja giderdiler. Om arada näme etýärler? Döwlet aga şoň üstünden öz düzgünine görä sud çekýär. Senem haja gitmek adyň-da çykanda barsaň bararsyň saňa 500 tümen edafa berýär. Munyň näme? Şo döken puluň sudy diýýär. Şo pul Hanefi mezhep boýunça halal däl. Şo puly garyplara bedune niýeti sadaka. Şol ol şerigat boýunça halal pul däl-de, sadaka diýip berip bolmaýar. Bedune niýeti sadaka garyplara zatlar şu suratynda bar ahym inşallah berip göbermeli. O garyplara-da aýtmaly däl, şu pul şoňky diýip. Belki şo suratynda berip göbermeli. Jan Pälwan, siz aýdaň. Agam interneti gawdy. Salam Ahunjan, gowmalyň? Alhamdulillah. Salamatýum. Salamat, jan sagmy? Ahunjan, men bir sualym bar. Men bir çykym bar, ýektere men bilen bäs edýän. Şu heleý almak diýe, asyl Hudaýjan ýazmady, öz aglyň bilen alýaň diýe. Men şony gana edilmeke ýazdym diýele-de biz biziňkiler. Wede sen musulman dogamyz takdyrdan sorap dur. Ýazgytdyň üstüne wede. Bu bir uzak gürrüň bu eşidýäňmi? Men takdyryň hakynda bir şaýat 8-9 jelse gürrüň berdim. Sen ejaza berseň şony şo taýda istoriýa goýaýyn. Şo bir uzak gürrüň da. Kep kefi getirer, tokmak adam ýatyrar diýipdir. Men bir zat diýen, sen bir zat diýýäň. O-da sorag-jogap, bu bir açyklanan gürrüň. Elhamdülillah men şoň hakynda gürrüň berdim 8-9 jelse. Inşallah istoriýa goýaryn. Şu şony yzarlaň inşallah jogabyňyza ýetersiňiz. Ýene şu wagt bir tägriben bir holas edip bilmeýän. Wada lübbi kelam birçe jumla seň jogabyň. Takdiri to der saýy tedbiri tost. Seň tedbiriňe görä Hudaý teberek we taala nesip etýär bize. Takdyr diýenleri Allah Taala sen şeýt diýip ýazan zady ýok. Belki Allah teberek we taala öz ylmynda sen şeýtjekdigiňi bilipdir diýe. Ozal ol Hudaý Teala biziň hakymyzda näme bilipdir, näme bilmäpdir, biz oň hakynda ylmymyz ýok. Pygamberimiz diýýär, Tunkahul mer'atu li erbain. Zenanany dört zatdan çyryp alynýar diýýär. Ýa malyndan çyryp, ýa awdalygyndan çyryp, ýa abraýyndan çyryp, ýa dinden çyryp. Fazfar bizatid-din, teribet ýedek diýipdir. Sen dindary intihap et, hoşbagt bolarsyň diýipdir. Bagtly bolarsyň diýipdir. O da biziň işimiz ygtyýar etmekdir. Allah tebarek we taala seň eradaňa, niýetiňe görä gawda sataşdyrýar. Ýok, oň saçynyň ýerinde bolsaň, oň malynyň ýerinde bolsaň, oň awdalygyň ýerinde bolsaň, soranda barap tapman maňlaýa urup, meň maňlaýym ýalan şu diýmekdir musulman dogan. Bi Hudaý tarap nauzubilla, onda zalym diýip aýtdygyň bolýar musulman dogan. Boljakmy sen? Sen sen şu gürrüň gulaga sag bolýar. Hökman gulaga sag. Başa sorajak. Aý men o bir gün inşallah bir ýene bir laýk goýsam gelerin men hökman şonda bir çykymyň ýanyna giderin şonuň gaty dil udynda. Meni men ýeke jogap berin men. Bolýar inşallah bolýar. Bolýar bolsun. Bolýar. Bolýar. Allah ýaran bolsun. Bolýar. Assalamu alaykum. Hajy Hajy ahun ýene bir sowal bar size. Hawa. E, bagyşla. Şi käbirde bir şi jynaza namazy mesjidiň haýatynda okulýar da. Şonda bir görünýär köwüş bilen köwüş bilen aýagyny köwşüni e, çykarmaýar, köwüş bilen durýarlar. Şonuň mowrudy barmy Hajy ahun? Sesiň owadan gelenak, köwüş bilen namaz okyman soraýaňmy? Köwüş bilen jynaza namazy okaýarlar ahunjan. Jynaza namazy. Hawa. Jynaza namaz köwüşden okymak şeýle. Hawa şol. Men işim ýok ahun. Allah kuwwat bersin. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Jogabymy eşitdim. Başgalara wagt bereýin. Bolýar. Bolýar, bolýar. Musulman doganymyz sorag edipdi, jynaza namazy köwüşden okymaklyk. Mufti Mehmet Tagy Osmani rahmetullahi aleýhiň bir şahsynda tahkygy bar. Oň ähliye Allah teberek we teala Kuranda Musa aleýhisselam wagtyky Kuhy Tura barýar. O şo tada barahym Allah teala kepleşme bolanda şonda fahla na'leýk diýipdir Hudaý teala ki, ýani köwşüňi çykar diýipdir. Asl höküm şu ki, köwşsüz namaz okamak. Indi hop bir daraň direň bolsa, hamana bir ýagyn, tajyn ýene bir zat. Köwşüň-de çyndan arassa bolsa, şo sen gaýyş köwüş bilen deşik zada gitýäň, syçraýar, bir zat etýär, oň arassalamaklygyna gürrüň bar. Çyndan köwşüň arassa bolsa, temiz bolsa, şol ýalak ýagdaýda jynaza namaz okymaklyk musulman dogan ejaza bar. Ýöne atly suratynda bilişi etmeli däl musulman dogan. Ya Rabbel Alemin. Göreýli musulman doganlarymdan kim gelebilýär. Salam aleykum. Wa aleyküm selam we rahmetullahi we berekatuh. Salam atýarsyň? Mawtuzan gowmy? Elhamdülillah ýagşy. Gowmy ýadyňyz? Daýy şükür gurban. Jan gara özüm işiň bolsa. Şu bu servise medaressa, Hawa. Dämi? Hawa. Omşy çarşenbe, penşenbe, jumga tätil bolýar. Men bulardan mahan alýan-da. Dogry. Omşoň nädir şoň ýagdaýy almak dogrumy şon aýda? Hiç bir irat ýok. Gün üçin tätil bolaýa. Tätil bolsa bolsun, ol özi şu awal düzgünde şeýle da. Sen hepdede palança gün äkitýäň, bir aýda şu palança bolýa, şoň mebla sen gürrüň etýäň. Sen awal gürrüň edende 7 gün äkitmeli diýen gürrüň ýok aslynda arada. Şeýle dälmi? Hawa. Awal şu özi eden gürrüňe görä halaljak hiç irady ýok. Ýa şu iki gün tätil la hepdede şony soraýyn diýdim. Ýok ýok aýby ýok. Şony sen ol eden gürrüň özi şoň üçin eder. Hawa. Taňryýalkasyn jezakalla. Bolýar bolýar. Gözüňe degme. Bile ýalkasyn. Bolýar. Salam. Salam aleyküm. Waleýkim han oglan gowmy? Sagmy Sag ol, atýarsyň? sagmy atýaňmy? Elhamdülillah. Jan Pälwan işiň bolsa? Hajy ahun şi siz birentek aýtýan zatlaryňyzda Bärde düşünenlerinde şony külli edip düşünýärler ki, meselen, şu wagt meselen indi eliňi galdyryp doga etmeli diýeňizde diýýärler, o küllen doga etmeli. Ýene müdünem e, ziýarete gubury küllen etmeli diýip aýtýarlar. Derhal ki etseň bolýar, bir özüň barmaly, doga etmeli, ruhuny bagyşlamaly. Dogrudyr. Düşünýän zatlary bir towry aýdyňyz aýdaňyzda küllen açyk gowy düşündirdeň aýdyň meselem biz külleni diýemzak diýip. Ýani bir forum pikir etýärler ki siz şolary şolary etmeýän ýalak. Meselem Mewlud Kanyny meselem maha eger başarsaňyz özüňiz oky bilseňiz bir günde okyň a şu zirek etseň okyň diýden köp özüň. Ya dogry da ýagny kemçilik bizde ýok däldir. Eşýäň kemçilik bizde hetmin bardyr. Ýöne elhamdülillah biz de başardygymyzda şuny hetçikläp hetçikläp aýtýas ki Hanefi mezhepde Mewlud Kany şeýle şeýle Munda aýtmaýan däl. Ýöne bela nisbet nagadyrlarda bar ahim garaz bar. Ýaňky ýoda o musulman dogan gözi gelip bir daýga daýaşan ahyry. Siz doga etmeli däl diýýäňiz diýdi. Yz ýandan üç doga etmeli däl diýýäňiz diýdi. Yz ýany ýene doga etmeli däl diýýäňiz. Ýöne bir daýga geçen ahyry bir kem üç daýga urupdy bilýäň. Şol ýarasy-da bolýar. Çeşme inşallah çeşme. Olam Aladam dedi. Indi ýene-de bir häki bar-da şu wagt indi meselem indi şu üýşüp da indi doga etýäňde meselem köp köp dilegi sil dilegi diýgi sil güýji diýipdir diýip könele bilýäň. Indi meselem şon Hawa. şuny meselem dogry awal pygambaryň eden ýeri ýok. Ýöne indi bärden emelen etseň nädire şu meselem bir biderek zady ýok kimiň nedirmi şoň bir emeli zat diýende düşünýäňmi? Hawy zat diýip meselem üýşüp ýalbarýaň Hudaýdan üýşüp dileýäň. Awala wede Näme bäş wagt bir emelen häketden. Kepläň wede awala bilkul üýşüp doga etmeli diýen zat ýok. Üýşüp doga etjek bolsaň nagadar ha ýerde ejaza bar. Üýşüp doga etmeklige wagt kän etjek bolsak. Ýöne bir gürrüň bar. Üýşüp doga etmeli ýer bar, üýşüp doga etmeli ýer bar. Nirde etmeli, nirde etmeli däl. Gürrüň şuny dogry düşünmek bolýar. Bilýäňmi? Hamana wede şu wagt biz bäş wagt namazymyz bar. Şu bäş wagt namazymyzda iki forum namaz bar. Ertir namaz bilen ikindi namazdan soňra sünnet ýok. Öýle, agşam, ýassyda sünnet bar. Hanefi mezhep boýunça görä ertir namazdan soňra, ikindi namazdan soňra ymam salam berenden soňra yzyna dolanýar, Aýatul Kürsini okaýar, milletden-de bilýän okaýar. Tesbihatyny sanaýar, milletden-de bilýän sanaýar. Elini galdyryp, bir üýşüp doga etýärler, kabul bolsun. Hanefi mezhep boýunça bir tarap sün şol farzdan soň ertir namazdan soň ikindi namazdan soň üýşüp doga etmek bar. Eger indi öýle namazdan sünnet bar. Agşam namazdan sünnet bar, ýatsa namazdan sünnet bar. Onsoň şu üç namazda tizden sünnet bar. Ýene ýaňky ýaly ymam farz namazyny osaram üýşüp bir zat doga etjek bolsa edar, ondan soňam kenara çekilýär, gawsa her kim öýüne gaýtmaly, sünneti öýünde okymaly, üçügä oturwajyby öýünde okymaly, sogaby beter kän. Ýok, ony etmese-de her kim metjidiň bir çetinde okyýar, ondan soňram Pygambaryň sünneti boýunça, Hanefi mezhep boýunça sünnetden soňram üýşüp barahym doga etmeli diýen gürrüň ýok. Sünnet bilýäňmi? Hom sen aýdýarsyň-da gawy zat diýýäň-da. Hop gawy zat boljak bolsa, eger jamaat bilen bir zat etmeklik gawy bolýan bolsa, wagtyky Pygambarymyz bir zady enfiradi edipdir, şony jamaat etmek dogry däl. Wagtyky pygamber biraz jamaat edipdir, enfirady etmek dogry däl. Hamana, şu sünnetleri pygamber enfirady okypdyr-da. Ýyla onki aýda sen bir, iki rekat sünneti ijtimaýy suratynda üýşüp geliň, şu jamaat okaýaýyň daşy sünneti-de dogry däl. Nädip dogry däl? Çünki pygamberimiz şu sünneti enfirady okypdyr. Metjide barypdyrys, Parz namazy pygamber jamaat bilen okypdyr. Aý adamlar şu gün enfirady okaýaýynlar. Dogry däl. Näme diýip? Çünki pygamber farzy jamaat bilen okypdyr. Pes onda her bir gawzada din diýip bolmaýar. Biziň dinimizde dessur bar, däp bar, tertip düzüpdirler. Şu tertibe görä bolsaň, şol gawzat. Tertipden çyksaň, şo gawzat däl-de. Ony şony Ýo, dogry, şu wagt meselem şu wagt meselem maha öýde. Ejaza ber. Şu wagt hamana göre sen gawzat diýende, şu wagt hama türkmen il arasynda ertir namazdan soňra, ikindi namazdan soňra men gördüm. Şeýle çykýarlar da şeýle ahuna oturýar şeýle tirlenşýärler, salamlaşýarlar. Ony doga etýärler. Reddul Muhtarda syrahatan geligli ki Allama Şami rahmetullahi aleyh şol ehli sünnetden gaýryň ýoly şo diýipdir. Näme diýip, şol pygamber salamlaşmaklygy diýýär, sataşan wagtyňy goýupdyr diýýär, bular namazdan soram üýtgetipdirler. Pes onda haýsy bir ybadat eke, onda sen şu noktadan düşünmeli bolýarsyň. Haýsy bir ybadat eke, pygamberimiz şony bir şekilde edipdir dämi, ta kyýamat çenli üýtgetmeli däl, gardaşym. Düşündim, ýöne wagt azadym, men wagt azadym öýümde. Men wagt azadym öýümde-de, aga gel üýşüp doga edeýin. Ýok, sen ed aga. Emma wagtyky pygamber ybadatynda bir şekil edipdir, şony üýtgetmek dogry däl. Hamana göze jynaza namaz salam berilýär, yz ýanyndan türkmen el galdyryp doga etýär. Aga kitap dogry däl şuňa diýýär. Nädip dogry däl diýýär. Çünki pygamber jynaza namaz okypdyr, bir de, iki de, ýüz de, 200 de, nagadyr pygamber jynaza okypdyr. Şu pygamberiň namazyny sen üýtgedip durň diýýär-de. Sen şu wagt özüň aýt. Namaz okyp durkaň mana hem sen şu wagt gaýril magdubi aleyhim weleddallin, ämin diýip eliňi galdyryp ýüzüňe çekseň, şo namaz dogry bolarmy? Ýo, dogry aýtýanyň hawa. Dogry däl bolsa wada, şo dogry däl dälmi? Bu da dogry däl. Nädip men gaýril magdubi aleyhim weleddallin ämin şeýdem dogry däl. Çünki pygamber şo zady şeýtmäpdir. Bu şu şeýtmäpdir bolsa men etýemde dogry däl bolýan bolsa, aga, siz de bana farz namazdan soňram, sünnet namazdan soňram dört-bäş däne doga etýärsiňiz. Aga, şuny pygamber etmäpdir, Hanefi mezhepde-de ýok, şu taýdan dogry däl diýdi. Ýogsam bir adam sünnetinden soňram ol kenar çekip öz Kuran okyjak bolsa okybersin, tesbih sanjak bolsa sanabersin, doga etjek bolsa edibersin. Hiç irady ýok. Emma şu ijtimaý suratynda pygamberiň etmedik zadyny gelip etmeklik şu bir hon pygambere bir ehanet daşy, ýagny biz pygamberden alymrakmyka? Şu sogap bolsa şo öwrederdi da bize şu şeýle. Düşnükli aýtýanyňa şu wagt meseleni göze biz öz namaz okyşymyzy aýdaýyn. Metjide barýas. Ymam-da oty eçerdi, tesbih sanap işim ýok. Teheccüd okyp du, biri ýene bir zat edip du, oham tekbir aýtýarlar, parzy okyp bolýas. Hop, dört rekat ýaňky sünnete öňçä okaýaň, parzy okaýaň, ondan soňram iki rekat sünneti okaýas. Ondan soňra ymam aýtşyň ýalak. Bärsim gözläp doga etýär. Hop. Tesbih sanalýar. Tesbih sanalandan soňra-da ki, turup gaýdylýar. Birentekler aslynda ma tesbih sanamanda turup gaýtýarlar. Dogry. Ondan soňra ertir namazyndan soňra-da baha parzyna ýetişen-ä ýetişdi. Ýetişmedikdeki sünnetini okaýmaýar. Çykýar daşaryk, meselem, jemaaty men göremakda. Hem daşary çykamyzda sen salamlaşýas, ýöne hem injuri. Sagaman ördüň, sagaman ördüňmi, şo-da şo gitýär her kim işine. O duruşyp, görüşip, muny ýalak zat. Ne edemzok. O sen etmeýän bolsaň beter gowy gardaşym. Etýänler bilen işiňiz bar. Şonuň etýän gynsa-da kitaba görä-dä. Bir sadaja görüň-de agajan. Meň soragym şutdy ki göze. Indi milletiň düşünişi näzire üýşüp doga etmelände mesel mesal aýtýanda. Üýşüp doga etmelläde meselen maha bir näme diýeýin men saňa bir sadaka bir zat bolýar. Hop, kary Kuran okaýar. Ellemi? Kary Kuran okaýar. Hop, indi bir ahun bir ulakarrak adama hurmat sylag etýärler, sen doga eda diýerler. Şu adam doga etýär, hemme kişi ämin diýip durlar. Şu şu şey doga etme dogrumy, dämi? Şeýdip doga etmeklik pygamberiň sünnetine ters şey. Ine kem defemde kitap duha as-saaýa bar. Ikilenji jildinde, yzynda-da Merkat bar, ikisi Henefi mezhebiň kitaby. Şu pygamber Hudaý sen iýipdir, içipdir, pygamberi-de çagyrypdyrlar. Pygamberi-de sylag edipdirler. Emma pygamber Hudaý sen şada şuny özi doga edipdir. Her kimi-de özi doga etmeklik öwredipdir. Biziň etýän işim pygamberiňka ters. Wagty pygamber bir ybadaty bir şekilde edipdir, biz üýtgedip durus gardaş şada şuny. Dogry däl şu. Sen Indi sylag bir diýýän. hedefi meselen indi Eger şu sylag bolýan bolsa, eger şu hormat bolýan bolsa, eger şu sogap bolýan bolsa pygamber sam ederdi şuny. Şu etmäpdir, şuny sen ters edipdir. O wagty biz şoň sünnetine ters etýäris, pygamberimiz näme diýýär? Men amile amelen. Haýsy bir adam bir işi sogap diýip etse, leýse aleýhi emruna, biziň dessurymyzda ýok, fehuwe reddun, merdut çykyr diýipdir-de. Onuň şu taýda bir şey sogap diýip edip durus. Munda pygamberiň aýdanyna däl, belki pygamberiň dogry aýdanyna ters, edenine ters. Onuň musulman dogan günäkärçilik şu dogry däl. Her kim öz Onda dogasyny bär edip. indi şu bärdäki doga etdirip duran adamyň ähdafyna, şo oturan märekäň ähdafyna repti ýok, oň ähdafy bilen işi ýok bolýar-da. Agajan, seň ähdafyň sadaka bermekden näme? Biziň türkmeniň ulakam bir betbagty diýeyim näme diýeýin. Aga sadaka berýäň Allah razy bolsun diýip. Doga kemi musulmanlar bir-birine etdi. Hawa Allahumma gfirli doga, Ettehiýatyň özi doga, Allahumma salliň özi doga, Allahumma nestainukaň özi doga, Allahumma iyyake na'buduň özi doga. Baba, iň hemme doga asyl Hameleý Arş bize doga edip dur. Sen gel pygamber şerigatyna görä bolaýla. Sen eger doga gerek bolsa, saňa doga edilip dur. Sen eger doga gerek bolsa, saňa perişdeler doga edip dur. Sen sadakaňy ber, pygambere görä ber-de, aý Allah kabul et menden. Şu dogaň Şu wagt meselem maha Sen şu göze, sadakaňy şu ber. wagt meselem men oguljygym ma, hop şoňa sünnetleýärler, hop sünnet sadaka edilýär. Indi sünnet sadaka edilýän hedef näme ki? Indi şundan beýläk meselem sünnet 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 edilipdir. Şoňa belalar, zatlar öňüne geçýär sadakaň diýipdir. Dogrumy dälmi? Ha, sen şu Şo sadaka sadakaň berilýär öňüne şoňa. geçýär. E sen, sen şu sadakaň öňüne geçýär da, doga edilende doga etmeli diýlen ýok, ýa her kim öz dogasynda. Myhmanda-da doga bar. Men şu wagt sen, men sadakaňa çagyrsam, men seň myhmanyň bolsam, men doga etýän saňa. Allahümme et'im men at'amena. Ýa Alla maňa iýdirenleri iýdir, wasqi men sakana. Ýa Alla maňa gandyran meni gandyrany gandyr. Ekele ta'amakumul abrar. Sen tagamyňy gawy adam diýsin. Wa sallat aleýkumul melaike. Perişdeler size haýyr doga etsin. Wa aftara indekumus saimun. Agzy razy adam siziň agzyňyzy açsyn. Pygambaryň dogasyndan gawy doga barmy ki sen dogaja kopýaň? Pygamber Ýok, dogry, myhman indi men aýtjak bolýanym. Şu dogany öwredipdir. Ajaho. Düşündirip bilýärmi görä? Bagyşla-ha. Pygamberlik Düşünýän. bir myhman bolup barsaň, şu dogany öwredipdir. Sen de pygamberden alymrakmy sen şu bir başga bir doga atjak bolýaň gelen adam. Ýo, dogry indi. Men men o, o tamam bol, o gürrüň goýaga göze. Indi ýaň Merdanyň gürrüňinde, Merdanyň live-ynda şu jüre Merdany düşünipdirler diýme. kän Mufti, märekeki. Muf- Mufti Merdany diýýär, Ahun Merdany diýýär. Sen dogan oglan däl, Hawa, Merdany Merdany. Dogan oglan Ahun däl. Merdany. Ýa Ahun Merdany diý, ýa bir zat diý şoň gapdaly. Merdany, Merdany meň başga kim myka diýýär. Aýt Dogry. Gurbanyň bolaýyn sen diýdi. Ha, näme diýýär? Jajagul Merdanyň gürrüňinde düşünipdirler ki, sünnet sadaka o işim ýok, jaý sadaka zat dogry däl diýip düşünipdirler, älemi? O indi mi? Men diýdim, şun diýdim men Hajahun ýolmadan sorap bereýin, siz gulak assaň duruň diýdim, hawamy? Ha, men oglum sünnetledim, täze jaý saldym, älemi? O hem sadaka berdim ki, şu öýe geljek belalar sadaka öňüne geçsin diýip diýip. Ha, aýa sadaka dogrymy dälmi? Eý kaş şu jaý sadakaňy ke näçe million harç edendirsiň, bir öýlenjek ýigide beren bolsaň Hudaý seni beter gawy görerdi. Bir ýakjaly harabe baragym ýakjaly beren bolsaň, inäleki öwde lawurdap duran tomus saba birini küllere beren bolsaň, inäleki bimarstana men ýaňy näçe ýurt ýolum düşdi, harjyny tapman oňa baryp, oňa baryp, haýyş temenna edip berene gördüm ýetsekgizini, eý kaşki şolara beren bolsaňmyşdyk. Jaý sadaka diýip palança million harç etdiň gardaş. Bihut harç. Ýok palança million harç edemok. Birje, birje gazan maha suwuk nahar bişirdim. Märeke getirdim, hellemi? Şeýtdirip-de, sag-amanjada sawdym. Eden işiň halapsyny Hop, indi baha men indi göze, şu wagt göze Hajy ahun göze, indi şu wagt birenteklere tüzrek garyplyk, horluk çekip be. Indi şu wagt birentekler Alla Tagala özi tarapyň näzir adamdygyny biz bilemzok ki garyp galypdyr. Dogrumy dämi? Şaýat Alla Tagala şony horlap berenmi, şaýat bir emeli, iştibaýy bar bolsun, Alla Tagala köketip beren bolsun. Hop, o, o taý näzire Alla bolýar. Tagala köketse köketsin. Seň meň boýnumyza garyplary gözlemek gardaşym. Ol Hudaý näme etsedir O gözelýär, garyp gözelmeýär diýemok ki, indi men maha jaý salyp durun, öz öýüme geljek bela zatlary bir öňüne geçmer ýaly bir sadaka bermeli bolaryn, men ber, bermeli däl men küllen. Gardaşym, pygambaryň sünnetine etýän işiň ters. Ýok zat gardaş zat. Resm bolguly küllen dogry däl gardaşym seň etýän işiň. Hop Pälwan başga soragyň barmy? Bolýa-da gürrüň uzatmaýyn. Hoş. Salam we rahmetullah. Erwan gowmyň? Salam aleýkum Ahun aga, näce ýagşymy? Aleýkum. Sag otyrsyňmy? Elhamdülillah şükür Hudaýa gowmy alyň. Jan gara özüm, işiň bolsa. Men bir näçe soalym bar. Şi kellämde aýlanyp ýör-ä. Hawa. Bir şi etikaf mowratda. Aha. Etikaf mowrat şi meselen Ýylda bir defemi, aradan ahyryndamy ýa ýok? Her haçan Sen meselem soraň ýeke ýekelikden soraga bolýamy? Soraň ýeke ýekelikden soraga. Musulman doganymyz etikafdan sorapdy. Etikaf etmeklik ýyla bir tarapmy ýa ýok? Diňe her wagtda bolýarmy? Üç forma etikaf bar. Bir etikafa mustahap, bir etikafa sünnet, bir etikafa wajyp. Etikafa wajyp näme? Men hamana oglum bolsa üç gün metjitde etikaf oturjak diýipdirin. Oglum sag-aman gelse bäş gün metjitde etikaf oturjak diýip nezr edipdirin özüm. Haýsy bir adam etikafynda nezr etse, Şol adam hetmin arada bilen bileje oturmaly bolýar. Gije gündiz özde. Ýöne etikaf etjek diýip giren bilen bolmaýar. Haýsy bir adam nezr etse arada etikaf oturjak diýip, şoň aradasy şoň gapdalynda ýabşygyljak. Bu bolýar etikafy wajyp. Boýnuňa wajyp bolýar. Agşam gün batmaka girmeli, ertir agşama çenli bir gün bolýar. Bir etikafa sünnet. Sünnet näme? Ol aradaň ahyrky on gününde bütin obadan azyndan az bir adam kamyl on gün barahym etikaf oturmaklyk barahym bu-da sünnet etikaf. Bütin obadan biri otursa hemmesine bolýar. Bütin obadan biri oturmasa hemmesi günäkär bolýar. O bir etikafam mustahap. O metjide giren wagtyňda neweýtul etikaf diýýäň. Etikaf niýet etýäň. Oşo metjitde saň etikaň sogaby saňa ýetip durýar. Çykaňda-da ýene bozulýar. Ýene girende ýene doga etýäň, ýene çykanda ýene doga etýäň. Şu üç form etikaf bar. Hawa Pälwan, başga soragyň? Ikilenji mowret şi piwiňde bir neme mowretden aýdypdyň-a, talak mowretden. Hawa. Indi şony näjede diýýän. Näme näme? Talagyň näme gürrüňi? Talak mowretden külle meselen şu wagtlam talagyň öz mowredinden. Meselen näni nämedir ady? Bir talak ki meselen näni birine git meselen talak bolýar da 3 aý diýemi näme diýemi şony görüp diýene diýe meselen biriniň ýanyna ýatmaly birini nikalamaly ondan soň ýene gelmeli şolaň gürrüňi. Hawa-da, weze sen muň hakynda, talagyň hakynda bar ahym. Maňa ejaza ber, men şuny story goýaýyn. Şol uzak gürrüň-dä, bilýäň. Nädip maslahat? Story goýaýyn. Ýok, Ha, başla. Nemeden, nemeden sora diýipdiň, soradym-da. Bu-da jogap berdi maňa. Ha. Ondan jogabymyzy-da aldyk, bagyýeti. Näme diýdi? Üçi bir etdilermi? Üçi bir etmede. Talagy diýdi, talak diýdi. Üçi bir etmäne üç däne her haýzyndan näne şo haýzy geçmeli diýdi. Ondanam şu meselem birine nika etmek diýdi. Asan o diýdi, küllen diýdi, dogry dä diýdi. Meselen şony diýdi birine nika etmeli, ýene gelip almaly diýdi. Şony daşdan küllen näme dogry däl diýdi şo diýdi. Gardaş, haka ýetjek bolsaň, sen meň aýtýan zadymy menden isle, şu meseläň hakynda men saňa Henefi mezhepden ýazyp bereýin. Şol ahun aga ki şu maňa ters kepläpdir, şondan sen isle ahun aga Henefi mezhepden ýazyp ber diý. Onsoň kimiň ýalňyşýany belli bolar. Ondan Henefi mezhepden şujra diýildi-de, eşitýäňmi? Hanefi mezhepde diýdi, ondan näni ahyrky meselem näni Hanefi mezhebiň bir näme kitap bar şo. Bir kitabynda ýa diýdi. Ahyrky jildinde aýdaryn diýdi maňa PV ibererin diýdi, heniz ibermedi. Eşidýäňmi? Aýdaryndan gürrüň ýok, muşkil ýok. Sen şondan isle, ýazyp ber diý. Menden isle men ýazyp bereýin. Osam kimiň ýalňyşýany belli bolar. Gowy ýol dälmi şol? Boljakmy? Özünde men şaýat getirseň näme getireýin. Ýok, ýok, gel getir-de sen bu bir zat bar-da, talagyň gürrüňi, eger şu mesele dogry bolmasa, tarap zynakar bolup ýaşaýar. Şohy gürrüň däl-de, şeýle dälmi? Sen tarapdan delil isle. Sen belli bolsun kim Hanefi mezhebe göräligi. Men saňa aýtdym-a, ola şeýder diýdim-a. Sen şolaň Hanefi mezhep däldigini men saňa wagt sabyt edeýin inşallah. Ýok, Hanefi mezhep diýip, Hanefi mezhep diýmeýär. O däni o pygambaryň däni bir nemesinden aýdyp ýör o. Şo da şu mezhebe durmansoň şeýtýär-de şo. Mezhebe durmansoň şeýtýär-de şo. Öz ýanyndan öz Hezreti Omar dört mezhep bolup, şu meselede hemmesi bir çukur tüýküripdirler. Şondan sonra sen şu dört mezhebiň başlyklary bar. Ymam Adam, Ymam Şafi, Ymam Malik, Ahmet ibn Hanbel sen şolardan gowrak din düşünýäň diý şoňa. Bolýarmy şo? Ýok, ondan gowrak düşünme däl-a. Ol näni şu wagtlam diýe ol diýe Kurana ruju etmeli diýe äwwel. Kurana şoň ruju etişi bilen Ymam Azam ruju etişi haýsy güýçlika? Ymam Azam başga bir ruju etdimika onda? Ýok, Ymam Azamyň ruju etişi meselen näni bir ýerlerine olara däni neme barmalyla? Näme barmaly? Kuran barmadymyka? Kuran Kuran barmadym sana. Hadisle diýende hadisle barman bolmaly. Hadisi ke hadisi ke şo zamanda pygamberiň yz ýanyna sahabalar 1500 sahaba Kufäň özünde ýaşaýarmyşlykda Ymam Azam şolary görüpdir. Tabiinler zatlary. Şo zaman Ymam Azam görmepdir, bular görüpdirler. Ymam Azam diýe bir däne kitabyň ahyryna diýe meňki diýe ýalňyşam bolsa diýe awwelli oňa rujuk et diýe. Gardaş, Ymam Azam ony, Ymam Azam ony maňa aýtmapdyr. Ymam Azam ony palan ahun aýdan zady ýok. Ymam Azam mujtehit bolup mujtehide aýdypdyr ony. Ymam Azamyň ijtihadynyň ýalňyşyny mujtehit alar. Ne türkmen seniň ahuny. Düşündirip bilýärmi? Seň aýtýan ahunyň men çada okaýanak ola. Men çada ýok aýtýanyň. Hafyzy Kuran ne de tahassus okaýanak ola. Seň aýtýan adamyň. Näme diýip hafyz kö? Ýa hafyz da gardaşym. Hop, başga soragyň barmy? Başga soragym bar, ýöne ony soň soraryn. Wagt almaýyn. Öyle garawadym. Allah ýaranym bolsun. Assalamu alaykum. Öwlekde inşallah taala açyklar. Türkmen ilarada çyn wehhabiler bar. Millet bize wehhabi mika diýýär, bize sende wehhabi däl musulman. Biz hanefi mezhebi. Näme üçin wehhabiler bar musulman? Üç talagy bir talak edip bererler. Millete zina tirkep bermişler. İnşallah öwrekde bellisi bolar. Ýazgylara baraýly musulman doganlar. PUBG-iň hakynda hawa, PUBG-ni oýnamak dogry däl. Awwala oň içinde muzik bar, ikilenjinde wagtyň heder bermeklik musulman dogan. Telqihi mesnui diýen ýaňky mal-gara el bilen barahym ýaňky bogazlanmakan sebäp bolýarlar. Telqihi mesnui etmeklik, ýagny barahym şo suratynda sygryň ýa şoňa meňzeş barahym zatlaryň şol ýaňky ak etinden elini barahym eltip barahym şu zada barahym goýýarlar-a. Şol şerigat boýunça çäre ýok bolsa ejaza berlipdir, ýöne musulmana ejaza ýok şony özüne iş edinmeklige. Şo bir dogry zat däl ýöne. Sen sygryň bar zadyň bar çäräň ýok hamana. Sana doga edipdirle. Subhanallah. Hop bolar inşallah. Hudaý tagalaň aýdany bolar. Nikah mesýar sorapdyrlar. Nikah mesýar diýenleri bir seri zenanlar bolýar, baranda özi barly, öýli, ýerli, ýurtly. Otam adam saýylypdyr. Odam ol näme etýär? Durmuşa çykasy gelýär. Odam bir adam muň durmuşyna gelende, ýa zenana öz hak-hukugyndan geçýär, agaý falany, sen men günäşam berjek bolup berme diýýär. Men günäşam özüme bar diýýär. Onda başda aýalyň bolsa diýýär, olar bilen boluber, men hepde iki gije meň ýanyma gel diýýär. Üç gün meň ýanyma gel diýýär. Galan zatlaryň diýýär, maňa diýýär, melak däl diýýär. Fakat ştajyk fark et diýýär. Şondan oglan galsa şondan miras alýar, hemme galan hemme jaýynda diňe şo zenany öz hak-hukugyndan geçýär. Şoňa nika mesýar diýilýär. Göräýli. Bir näçe tane kitap märif etdirdi. Namazdan çürin, zatdan çürin. Eger kitaplaryň arasynda awala Muallimuddin bardyr. Muallimuddini eger bir adam alyp bilse bilýär. Beter özüne onda bir gowy kitap. Olam şoň içinde namazyň köplenç zatlary-da ýazgyly elhamdülillah we minne. Fykhy Muýesser-de gawy, ýöne Fykhy Muýesseriň terjimesi biraz afganyrak terjime edipdirler dämi, beter rawan näre diýip boljak ýöne biraz bir düşünmän galýan ýeri-de bar. Şo-da öz nowunda gawy, namazyň hakynda, dähetiň hakynda, gosluň hakynda şo suratynda. Ol duanyň hakynda Hisnul Muslim bardyr, Penahgahy Muslim bardyr, Deawaty Salyhat bardyr, şu kitaplar elhamdülillah gawy kitaplar musulman doganlar. Jazakumullah haýyr dogaňyz kabul bolsun. Bu taýda musulman doganym diýýär, soradym diýýär, hiç kim maňa jogap berip bilenok diýýär. Soram diýdi, sen ogluň kafir diýip aýtdylar diýýär. Dykgat musulman doganlar. Sejde-i tilawaty sorapdyrlar. Kuranda Hanefi mezhep boýunça 14 ýerde sejde-i tilawat bar. Ýagny Kuranyň öz içinde şo sejde etmeklik boýunda wajyp bolýan ýerler bar. Onsoň şonuň tertibinden sorapdyrlar. Weli tertibi şu form. Eger okyp oturan bolsaň, haman şuny öňde Kuran diýip hesap et. Emma aýat sejdäni okypdyň, Kurany ehtiramly kenara goýýaň, Allahu ekber diýýäň, sejde etýärsiň, adyndan üstläp Subhane Rabbil Ala diýýäň, oturýan tökenini ýamaşanyň Kuran alakamjykdy öňe okybermeli. Bu bir tertibi. Mundan gawragy näme? Kuran okyp otyrsyň. Kenara goýýarsyň, dik galýarsyň. Her namazda Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd diýende näme beter gaýtýaň? Eýni şu durun dikde durýarsyň, Semiallah hiç zat ýok, dikde durýarsyň. Allahu niýetiň bar, niýetiň galben, wara secde tilawat niýet edýärsiň. Allahu ekber diýýärsiň, geldi secde etýärsiň, oturýarsyň. Tamam boldy. Şu suratynda şu secde tilawatyň bitýär. Oň başynda Nawaytun es secde tilawa bir zat erebi öwretipdirler bilýän, ýa ahyrynda Soňam eliňi alyp sejepdül lirrahman we amentu birrahman. Bulary men Hanefi mezhepden göremok musulman doganlar. Bu tertipden men dogrulygyny bilmedim. Asyl kitapda gelen zat ýaňky tertip dogry. Ozam bir bolýar sen hamana 5 däne aýat sejde okyp dursuň-da. 5 däne aýat sejde okaýan bolsaň, soňram sen maňa 5 sap sejde etmeli. Ýa şu oturanjy ýerinde Allahu Ekber diýip 5 sap sejde edip oturýarsyň, ýoga her zady dik galypdyr ýaňky ýaly 5 sap sejde etýärsiň. Şu suratynda seň häkim bitýär. Ozam ýene bir gürrüň bar. Sejde tagutyň hakynda bir otagda otyrsyň-da, hamana sen Ikra okaýarsyň-da, sure Ikrada bar hamana. Ýa hamana şoňa başga bir sure, sure Hajda bar. Şu sureleriň hamana sen şu aýat tekrar etýäň-de şol aýat sejdäni. Eger bir otagdan çykmanjak ýüz oky, müň oky, 2000 oky, şu surany okymaklyk tekrar etmeklikde ýa şu aýany diňe birçe sejde wajyp bolýar. Emma aýat sejdäni okyp dursaň, Gidipden daşy çykyp dursaň, ýene gelip dursaň, ýene okyp dursaň. Bu taýda näme bolýar? Iki bolýar. Her girip çykaňda şporn artýar ýagny. Oň gawsy näme şo okaýan ýeriňde yz ýany sežde etmekde indi oturyp sežde et ýa galla sežde et. Ýok, gijä goýanyň birinde munda bir günäkärçilik ýok. Üýşürip sežde etseňiz horam munda bir aýp ýok musulman doganlar. Musulman dogan bir sorag soraýar, men aýalym diýýär, dört neferiň ýanynda talak diýip aýtdym diýýär. Bir tarap talak beripdir, o da. Şu bir tarap talak berende talak waka bolýar, talak bolupdyr. Indi şu zenanaň üç aý baş geçirýänçe sen şu zenanaňa barak men habar atmasaň, elinden tutmasaň, sen gawarýan diýip aýtmasaň, hulasy be her näme ertibat tapmasaň, Sen bana üç haýz geçenden soňam ygtyýar zenanaň eline geçýär. Şondan soň sen men ýaşajak diýse başarýar, ýaşajak diýse ýa nika etmek bolýar. Bu şu suratynda. Emma eger şu üç haýz geçmenden öňçe talak diýenden soňam ýamaşjadan şoňa barak olar elinden tutsaň sen gawarýan diýip haýsy bir muhabbet etseň sen şony hotba-hot sen ýaşaýyş başladygyň bolýar, öwlep nika etmek gerek däl diýýär. Dykgat ediň öde, gürrüň ol men belgili ki. Eger bir adam zenana talak diýip aýtsa, ew bir tarap talak diýipdir-da, öwrüläp ýaşajak bolsa nika etmek gerekge. Iki tarap talak diýip aýdypdyr. Öwrüläp ýaşajak bolsa nika etmek gerekge. Üç boldy iki bar zaman tag tag gitýär. Emma bir adam git ýok bol diýip zenana sebäbinde talak niýet etse, öwrüläp nika etmeli bolýar. Ikilenji-de şeýle. Ýa etjek bolýan eger lafzy talagy agzyna alsa, oňa barahym, ýa barahym nika etmek gerek däl. Emma başga bir lafz alsa, niýetinde talak bolsa, onda şoňa näme bolýar? Talak barahym, ýa nika gyýma bolýar musulman doganlar. O da bir musulman doganlaryň biri töhmetden sorapdyr. Hiç zat ýok ýerden bir musulmana töhmet urmak, ýagny bir musulmanyň abraýyny almaklyk. Magtymguly şahyr rahmetullahi näme ýalan töhmet agyr bolar asmandan diýipdir. Resulullah aleýhissalam bir musulmanyň abraýyny dökmeklik Käbetullany, Käbäni, Käbe şerif, Käbe şerifi haraplamadan da beter günäkärçilik diýipdir musulman dogan. Şu taýdan ondan gaty toba etmeklik gerek, tarapyň hem göwnüni hem görmeklik gerek musulman dogan. Razy etmeklik gerek tarapy. Hawa-da, ondan nagat adamlar şupormrak wagt alýarlar, çäre ýok ýöne. O tarawa namazda Araz aýda üçkä oturwajyby jamaat okaýar. Eger tarawaň jamaat okaýan bolsaň, üçkä oturwajy näme diýip jamaat okaýar. Bu diňe araz aýda dogry. Galan wagtlar dogry däl. Şeýtanyň näne dädesiniň adyny men bilemok dogrusy. At tutupdyrlar, palan Nagyşbendiň gawarýaňyzmy diýip. Dikkat ediň musulman doganlar, biz fakat Hanefi mezhebi kabul edýäris. Biz ne Wehhabi, ne Osmani, ne başga bir zat biz. Biz Hanefi mezhep dost. Hanefi mezhebe görä bolan zat biziň gözümiz sürmesin. Erkek adamlaryň saçyna reňk urmakdan sorapdyrlar. Dykgat ediň we zenana jamaat öz adamsyndan adamsyndan üçin awdalajak bolsa näme reňk ursa uramaly hiç bir aýby ýok. Erkek adamlardan-da gara reňk urmaklyk ejaza ýok. Başga reňk hamana ýaňky başga reňk diýýän ýaňky ol ýaňky hanaýy bolýar, hanaň reňki bolýar, goňurrak. Şo reňki urmaga ejaza ýok. Elbetde bir zat bar ýöne. Bäzen adamlar bolýar, müňde bir bolýar. Hamana 30 ýaşda saçy agarypdyr. 30 ýaşda çuw ak bolupdyr bilýäňmi? Awwal saçy näme reňk bolsa, şol adamlara ejaza bar. Gara-da urjak bolsa, uramly musulman dogrudan. Bärki adamlara dogry däl. Ilmi hadis elhamdülillah biz tahassus fil hadis men okaýamak. Dogry hadisi geçirdik ýöne. Tahassus fil hadis men okaýamak dogrusy. Oň hakynda kän ökdeçiligim ýok. Bir diýipdir ki, laýk urlanda net zeýif bolýar diýýär. Şu başarsaňyz laýk urup bermek bolýar. Jazakumullahu haýran diýin sama kuwwat. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Meň zenanam haly halça aňryýany dokyýar. Üşür zekat, oňa üşür zekatyň hakynda sen aman şonda adamda tükany bar bilýän, 60-70 million oty. Ol zekatdan bilýän gürrüň ýok. 20 mysgal mezeninde seň sermaýaň bolmaly. 20 mysgallyk mezeninde däl. 20 mysgallyk sermaýaň bolmaly ta ki sen zekat berer. Men zekatyň gürrüňini inşallah taala hawa story goýjakdym, şony gulak assaňyz inşallah kän açykçylyk geler inşallah. Hop, baraýly musulman doganlarymyza. Sim sograda, sim sogur. Etekin sogur. Salam aleykum. Salam aleykum. Wa aleýkum assalam. Salam aleykum. Wa aleýkum. Allah kona da gowmy? Tamam. Salam aleykum. Janyň sagmy? Jan garaba. Hajy ahun ýagşymy? Awal ýaň bir pälwan tarapdan Men naban däl maý. Söndür aşa söndür. Ýaň bir pälwanyň birisi talakdan gürrüň ötdi sen bilen. Zady jozýaty biljek bolup. Eşidýäňmi? Jan eşidýän, aýda. Indi şu waram biz Hanefi mezhep da. Indi men şu waram taryhan 41 ýaşynda. Men özüm eşidýän ahullardan. Indi sen aýşyň ýaly şoň mutdeti bar. Özüniň mutdeti bar talakdadyň. Ýene öwrülip aljak bolsa, sen aýşyň ýaly nikah gyýylmaly. Dogry dälmi? Indi şu ýanky oglana meselen bir bir zat diýen bolmaly. Eşidýäňmi? Ki Hanefi mezhepden daşary. Men şoňky dogry däl diýen-de. Ýok, dogrudyr. Men oňa ol owal men bilen bir habarlaşdy ýekelikde. Ondan men şeýle-şeýle şu gürrüň diýdim, sen palanydan sorasaň şeý diýip aýdar diýdim dagy oňa. Mezhepden çykar diýdim, sen keýin dograldar diýdim, habardar bol diýdim, diniň dünýä tatama diýdim. Dogry kynçylyk çykdyryn diýdim, bilýäň. O-da şo aýtşym ýaly sorapdyr, ol-da şol mezhebe ters şoňa fetwa beripdirler, gynansak-da. Aha. Gynansak-da şu türkmen il arasynda belli-belli ahunlar bar. Ýalandan Hanefi mezhep diýen kişi bolup, mezhebe ters fetwa berip berler. Öwretde inşallah taala onuň da Allah taala açyklamasyny inşallah berjekdir inşallah. İnşallah, inşallah. Boldy, sag bol, eliň agrymasyn. Allah ýaranyň bolsun. Boldy. Hop, pälwanlar geldiler gitdiler, näme boldy bi? Hop. Görelim. Assalamu aleykum. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Salam atyrsyň. Ahun näme oňum ýagşy Sag bol, Ahmedem. Gurun köp Bar. Jan garawat işiň bolsa. Ýo bir Allah kuwat bereýin diýip geldim-de ýaňy. Salamat bol, esasy. Sag ýaka. Waga zähmet çekýäň din ýoluna. Allah taala kabul etsin. Şu tamam. Boldy gözüňe dön. Jazakumullah. Boldy. Esselamu aleýkum. Pälwan sen gowmy halyň? Salam. Azabym salam aleýkum. Salam Janyň sagmy? Alhamdulillah. Jan Pälwan işiň bolsa. Anten bermän. Baýyn inşallah sesim barýan. Aýt göräý musulman doganym. Aýt. Şi şu sual öz dagdagay zehnim da men Jan aýdam. hamala azan çekjek sesim owadan ne hamala. Salam aleýkum. Waleýkim. Bir gow bir gow ses eşidipdirin zapt etgili şony men baryp şoýda mesjitde pahş etsem bu onwany azan Gabyl gabulmy bolýamy bolmaýar şony bir sorajak. Ýok bolmaýar. Wagtyňyz Azandan soraýar bir gawut awdan azan eşidipdir şony zewt edipdir. Gelip belenguň agzyna goýmak azan bolýamy bolmaýar musulman dogan. Her kim diri bolup çekmeli. Ses bilen bolmaýar. Sag bol. Jazakumullah. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Ahmet Odam Allah. Salam Korona da şükür. Ahun nere men häkim häkim bir story goýdum. Näme dedin? Bir story goýdum. Eger der camiye dedim ahun ha konuşuna estağfurullah inşallah merdiven konuşuna estağfurullah her ket dedim da. Doğru. Şunu ahulla beter gyn gördüler. Şu biderek diyen diyen ki biderek etmi ya doğru ketme? Doğru ket. Doğru ket. Ha. Bu doğruca vurun da. Biz doğrulansak, biz ne yapmasak millet de şu da. Biz düzelsek, Evet. millet düzelir. Biz bozulsak millet de bozuluyor. Biz duz da, biz duz biliyor musun? Duz Ha. hemen koysak tagamlı oluyor da. Duz porsiyonu hemen. Ha. Şunu Bazı akulla beter kıyın gördüler elinde narahat boldy. Hatta şuň bir akulla bir kepletdim şondan çüreyim. Men pülüm bar işte neme bolsa ibereýin saňa. Ýok gardaş, hakykaty halsy da, adada da miman geldi bilýäňmi? Tagsyr kimde diýdi. Jamaş formatly. Men tagsyr bizde diýdim. Biz ulamala olgu bolubilmändiris. Biz ulamala jawanlara, danyşçulara, başdaky bala geşirlere Ulguýy emeli-de bolup bilmändir, ulguýy goftary we ilmi-de bolup bilmändir. Şu zatlar sebäp bolýar adamlaryň dinden gaçmaklyga. Bir millet gawy, türkmen il gawy. Bir milletde sadegi, warestegi, sapaýy dil bardy, türkmende bar. Emma gynansak-da biz türkmen ahunlar umumy suratynda hemmesi diýemok, elhamdülillah çyn Hudaý diýip berende bar. Ýöne umumy suratynda olgu bolubilmedik. Jawan oglan marahym dogry baram soragyna jogap berebilmedik. Jawan oglana dogry mähebbet edebilmedik. Şu dogrudan jawan oglan jezip edip başarmadyk. Ola-da gitdiler marahym küllen dinden diýanatdan daş düşdüler. Şeýle bir biz ahun molalaň umumy suratynda hemmesi aýdamak, umumy suratynda bet emelilerimiz kän boldy. Reba alýanymyz kän boldy. Dünýä şoňa meňzeş bet ahlaklarymyz kän boldy. Kim millet bar ahunlardan gynansak-da zede boldular. Sen aýdan kebiň hak kep ýani. Men dogry bolsam, inşallah meň ýanymdaky kepler dogrulanар. Men kebimde de, Üstad Ahmet arkamda tefsir bar. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh şoň awalky jildinde 444 seferinde diýipdir. Şu hüjreler zatlar diýipdir, abat etjek bolýarlar, pişreft etdirjek bolýarlar. Hüjrelerde gawum bolary çykarjak bolýarlar. O kän bernamelizi bolýar diýipdir. O näme diýipdir? Asyl diýipdir, Ussatlara bir zähmet çekmek, ussatlara gowatma diýipdir. Ussatlar näme bolsa şägirtler şo diýipdir. Millet de bar ahim şu ahulyň şägirdi. Dogrymy onda diýip gelene. Ussatlar näme bolsa şägirtler de şoforym bolýar. Gynansak-da zäfi umumy biz ahun mollalaryň arasyna gelegli belli-belli alhamdulillah gawy çyndan hakkani ulamalarymyz bar. Emma garaçylaryň da tarapyndan bar ahim bir biinsafi bar. O da hemme ahunlar bir ýana sürmeklik Bu da bir gaty ýalňyşyň biri ýaly. Hemme ahunlar da gowy däl-de, hemme ahunlar biderek de däl. Ýok, men hemme ahunlar diýip diýemak ýok, bilýäňmi? Ýok, sen aýdan hak. Sen aýdan hak. Sag bol ahun ede. Bolýar garagözüm. Bolýar, bolýar. Allah Allah. Bolýar, bolýar. Sag bol. Pälwan sen sesim, sesim barýarmy saňa? Hafizjan ýagşymy? Alhamdulillah. Gawy, gawy Meni. Sag bol. Salamat ýok. Ýaş dälmi? Arm Allah kuwwat. Salamat bol. Kökür atýarmy? Elhamdülillah, Hudaýa şükür. Jan, dede, işiň bolsa salamat bol. Gawy. Işiň bolsa. Men aýtjakdym ýaňky. Alo, salam aleýkum. Ýoldaşyň aýdyşy ýaly. Hawa. Bi siziň gürrüňleriňizden ýa Mufti Merdanidan gürrüňlerini eşidenlerinde dogry gulak asmany gelip dem aýtýarlar-da, ýaňky bir nemunasy ýaňky seň dua aýdyşyň ýalyk-da. Onuň bir garez bilen bolýar-da olaň aýdyşy bilýäňmi? Ýaňy bir mizik gaharlandyň zat etdiň men heýwere narat boldum şoňa. Onam e, dua diýede bir dua gowy ýa o dua diýip bihut diýip biz nezer bermek gerekkä. Bir dualy öňçek edilipdir diýende. Men bir Allah rahmet etsin. Hawa, men Allah rahmet etsin bir Tekahunyň ýanyna bir bardym da duadan süreyim. Dogry. Azan e, azandan sonra bir dua edilýär. Allahümme rabbi dawet tamme. Muny öňçek men başy ýerde ders berýärdim. Bir ahun aýtdy, aýtdy kamilen öwrendim. Şular diýdi aýtmaly däl diýdi-de. Onam ola aýtýan nädir ýöne diýdi maňa. Ola aýtýan nädir diýende men ilerkilemka diýdim. Onam diýme, be Allah rahmet etsin, ýaňky tek ahuny dagy diýipdir da. Men onam tek ahundan bir soradym. Tagsyr diýdim, şeýle şeýle diýdim, dua näme etýär, näme etmeli diýdim-de. Onda bir kitap aldy-da maňa diýdi, şu aşagyna hat çekenleňi aýtmaýak biz diýdi. Pygamber şu duany edipdir diýdi, biz de şu duany etmeli diýdi-de. Pygamberiň edişi ýalyk diýdi-de. Ýaňky ýoldaşymyň aýdyşy, ýaňky ýoldaşymyň aýdyşy, aý näme dua edeniň bilen işgal ýok diýip bolmaýar. Çünki pygamberimiz etmäpdir, etmeli-de. Eden bolsa da etmeli. Hawa şol azanyň da dogan hakynda şu yzynda warzukna şefagatehu we ziýaretehu falan şola kitapda ýok, bärden artdyrypdyrlar şony. Pygamberden köp ökde ki, diýanaty şo getiripdir, dini şo getiripdir, şeý dämi? Şoň eýn bir az bir az öwretdir dämi? Şoň aýdandan ne kem etmeli, ne kän etmeli. Eýne şoň özi ýaly kol. Olar Allah rahmet etsin dua ederdi akşam namazdan sonra. Tafsir dua edende men ýetişmerdim. O tükederdi men ýetişmerdim. O tejwid bilen okuýar. Men gat-gatdan okuýardym, ony ýetişmerdim. Ony men konçkal boldum, soradym da baryp. Soramda şeý diýdi. Onam şu aşagyny hat çekenlerini biz aýtmaýak diýdi-de. Men dedim, o diýdim, bi ola diýende diýdim, men oçak ilerkilere gidipdim-de. Bu arada bar o bir gürrüňi diýip, şondan sonra kelläme bir jaraka urdy-da. Hawa gynansak-da şeýle hawa. Bir öz ýagşy niýet bolup bir zatdan artdyrýarlar şu kitapdan, kitaba görä-de. Şu wagt amdan am adamlar bar ahym sen namazy okaýaňda entejik üýtgedende namazyň dogry däl diýip dur. O şu türkmen musulman şo namazy üýtgedende dogry däldigini bilýän bolsa, galan zatlarda biz şu pygambere görä etmeli ha, kitaba görä etmeli ha, kitapdan üýtgeten dogry däl diýip düşünmeli. Ýok ony oparyp düşünenak ýa. Şo şonda şo düşünmeli sen dogaň bolsun, nikaň bolsun, arazaň bolsun, hajyň bolsun, seň hejabyň bolsun, her nämäň bolsun. Aga sen bak sen namazda entejik üýtgedende namazyň dogry däl diýip her musulman düşünýän bolsa, galan zatlarda musulman şu form düşünmeli ki pygamberimiz bir edipdir, bir suratynda edipdir, bir şekilde edipdir, şony üýtgetmeli ýaly düşünmeli. Eýwalla dost. Men ezýen vurdum bir az Allah kuwwat bereýin diýdim. Ikilenji-de, ikilenji-de bir oturyşykda bir gürrüň aýdandyryn. Ýaňky gürrüň-de, ýaňky ýoldaşymyň aýdyp gürrüňi, sen diýdiň bula bilen bellim ederin diýeňde. Onda ol meň aýdyşyma bir maslahatlaş şony. Men doga edip ýaşuly, her doga edip. Ýok, men doga ederin inşallah. Ýöne ol bilýäňmi, Mowlewi bilen diýdim bir gürrüň et maslahatlaş diýdim öňçä. Bolýar inşallah. Bolar, gözsün. Bolar. Inşallah. Allah kuwwat bersin. Gaýrat edin, duada boluň. Bolýar. Bolýar, bolýar. Bolýar. Muhtaç duadyr sana Allah. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Halyň gowmy? Alhamdulillah. Ustad gowmy halyň? Sagmy, ýagşymy, ganymatmy? Sagmy? Alhamdulillah. Hudaý kuwwat bersin. Diýir, salamat bol diýir. Ustad bir kısa bir kısa sualym barda. Hawa. Ustad şu wagt biziň işimiz çäspe ýekdose bilen düşýäň. Ondan şo eliňe degýär, ondan şony täret kylsaň nähili şo düýbüne suw degmeli-dä şoň düşýäň. Ýaňy ýakynlykda musulman doganymyz çäspe ýekdose bir çesip bar, eliňe degende indi hamyň bolan ýalak aýrylanak. Araz Darlyftadan şony soradym. Şuny aýyrjak bolsam bar ahym, muny kulen özüm bar ahym. Hamyny soýmaly bolýar. Şol ýalak işli adamlara mümkin bolanyny aýyryň, galanyny afu diýip aýtdylar. Irad ýok diýip. Men derhast berdim getirdi. Ussat ýene bir sorag. Başga sorag. Ussat şu gosul bar-a gosul. Hawa. Gosuldan soň namaz okulýar iki rekat. Hawa. Şo nähili sünnetmi, mustahapmy, wajypmy, näme şo? Mustahap. Gosuldan soňra iki rekat hem tahiýetul wudu diýip okajak bolsaň başarýarsyň mustahap. Gosluň namazy ýok. Ýani tahiýetul wudu. Şo wagtda bir adam gosl edip çykýar, dehret kylmadyk-da bolsa agzy burun çaýkasa, şo dehretiň ýerini ýaraýar. Onam şo dogrusynda bar ahym şony şeýtseň bolýar diýýär. Tahiýetul wudu diýip okaýar. Men çykmadymmy? Ussat Çykar sen. Bagyşla. Ondan bir hammamda Hawa, jaň aýda. Hammamda täret kylma nähili? Oň zady nähili, dogrymy? Hammamda dehret kylanyň aýby ýok. Elbetde şi dehretiň öňünde bir doga bar, ortasynda bir doga bar, ahyrynda bir doga bar. Şo dogalary etmelilerden. Ýöne dehretiň çykyp dehretiň kylma bolýar. Dehretde awalynda Bismillahirrahmanirrahim ýa Bismillah welhamdülillah diýýäň, ýa ikisini aýtýaň. Ortasynda Allahumma gfirli zenbi we wessi'ni fi dari we barik li fi rizki bir dogasy bar. Ahyrynda eşhedü la ilahe illallah okaýarsyň-da. Şulary aýtmaly dälden, dehret kylanyň aýby ýok. Jazakumullah. Bolýar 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 gözüňe. Assalamu aleýkum we rahmetullah. Salamatsyň. Salam aleýkum. Ýagşymy halyň? Hajy ahun gurgunmy? Alhamdulillah gowy. Gowmy özüňiz? Ýaşdaýym Gurgunmy? Allah kuwwat bersin. Jan agam jan işiň bolsa. Fakat bir Allah kuwwat bereýin. Allah kuwwat bereýin diýip geldim Hafyzade. Salamat boluň. Taňry ýalkasyn. Ýüzüňiz ak bolsun. Jazakumullah. Doga ediň inşallah. Allah haýyr bersin. Amin. Dogaň kabul bolsun. Essalamu aleýkum. Tadäki soraglara baraýlymy? Kasyp bolsaň musulman dogan iliň arasyndaky gyýmata görä peýda görüber. Hiç irady ýok. Iti saklasaň haýýatda, pişigi saklasaň öýde, olakan nygmat. Irady ýok. Pişik saklamakda sogap-da bar. Iti-de gereň bolsa saklamaly. Lakin umuman bu zamana ogry zatda känende hemme adamda gerek ol. Gurulýan reňklerde eger jerim bolmasa, zenanlar saça reňk gurýarlar, irady ýok. Adamsyndan çyn bolsun, adamsyna kökelsin. Jerimi bolmasa, ýagny suwuň öňüne geçmeýän bolsa, muşkil ýok ýagny. Ýogsam irady bar. Ýa bolar inşallah. Milletiň kefi bi ähmiýetli zat maňa milletiň kefi dogry. La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünelim bäri milletiň kefi maňa bi ähmiýetli. Millet halany halasaňam halaň halamasaň halamak. Sizden çilim ýaşamyzak. E, siziň göwnüňizi görjek bolamzak. E, dine görä başarsak bolsa ýaşajak. Hudaý üçin siziň de göwnüňizi başarsak görjek. Ýani Hudaýa ters göwnüňizi görjek. E. Hawa-da. Şu forum awam feribi ýetýärdi gynadyk. Dykgat ediň, zenanalaň jymga barmaklygyny sorapdyrlar. Asyl mezhepde, Hanefi mezhep boýunça zenanlaň metjide barmaklygy dogry däl. Şu äsirde bäzen Hanefi mezhebiň ulamalary bir şeraýat bilen jymga gitjek bolsa diýip ejaza beripdirler. O-da şo zat diniň gürrüňini eşitseler diýipdir-de. O-da näme ýoly aýra bolmaly. Barýan ýolunda erkeklerden küllen juda erkekden görmesin. Ikilenjiden hijaby yslamy, ýüzi-gözi örtügli, negap, çadyr ýalakly giň zat geýgili mährem bilen gitse, şu suratyny ejaza etdikçe gynansak-da, ol hijaby yslamy biz türkmen il arasynda ony manahym raýat etmeýärler. Beýeti Rezwandan sorapdyrlar, Sulh Hudeýbiýe diýip bir sulh bolýar, Pygamber aleyhisselam aleyhissalatu vesselam bir 1500 nefer dagy bolup Mekgä garşy gaýtýarlar, kafirler ulaşyda öwre geçýärler. Onsoň Hazreti Osman razyýallahu anhuny Pygamber Mekgä iberýär, gidip sen gürrüň et diýip. Onsoň Mutadullah Hazreti Osman tutýarlar, öldürildi diýen gürrüň bolýar. Pygamber aleyhissalam bir bag bar, derehti Samure diýen. Şu bagyň aşagynda Bäýi'uni alel jihad diýip, men bilen jihada beýet ediň diýip, şu Hezreti Osmanyň hun-hahyryna beýet etýärler. Ahyrda Pygamber şu meň elim, bu-da Osmanyň eli diýip, men şonda beýet etýän diýip, şu suratda beýet bolýar. Soňra Hezreti Osman razyýallahu anhu şehit bolmadygy belli bolýar. Şonuň hakynda Sure Fetihde Lekad razyýallahu anil mu'minine iz ýubaýi'uneke tahteş-şejere. Fe'alime ma fi kulubihim diýip, şolaň hakynda Allah Taala şu beýete bar, beýete Rezwan, beýete şejere diýerler. We şo taýda Allah Taala şoldan razylygyny elan edipdir. Şoňa beýete Rezwan diýerler. Ýa Rabbel Alemin. Men nobata görä dogrusy aňyrdan başardyma görä urup durun. Kimiň nobaty bolsa şoňky bolýar-da. Eger bir adam Tehranda işleýän bolsa, sorag otdy-da, Tehranda işleýän diýýär, 15 gün galamak diýýär, ýerine bolup gaýtýar. Haýsy bir adam haýsy bir ýere baryp işlese, 15 günden bärik dolansa, ýene 15 gün galmak niýeti ýok. Belli özde. Onda şol adam barahym namazyny musafir suratynda okymaly. Mukym bolmaýar. Men bir suratynda mukym bolýar, muny aýdaýyn elbetde bolýar. Şo taýda ýaşamana ýeriň bar bolsa. Düşünip bilýärmi? Şo taýda öýüň bar, zat öýjagazyň bar, otagyň bar, ýer içer hemme zadyň bar. Şo seň mähelle sükunetiň bar, bilýäňmi? Şon ýalak bolsa, onda sen baraňda mukym bolýaň. Walaw sen barahym şo taýda häkiňde bolmasa, ýani 15 gün galmajak-da bolsa. Bir adam dähet kylyp, dähet suwy namazlyga döken bilen, ol iş dogry däl, ýöne namazlyk haram bolmaýar o bilen. İçinde kakylyk, kakylyk diýen gan zat bolmasa, muşkil ýok ýani. Ha. Aziz türkmen bilen gardaş meň işim ýok. Gelende ýok. Allah kuwwat bersin. Hop. Tertip et namazy tesbih diýipdir. Bir uzagrak gürrüň eşidýäňmi? Namazy tesbih kime gerek bolsa tertibi okymaz laýykmydy? Direktden geläsin bolýar inşallah. Ibererin inşallah taala. Gostuň dogasy ýok musulman doganlar. Gosta doga etmeli diýen gürrüň ýok. Niýetiň gost etmeklik bolsa boldy. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Resulullah aleyhisselam namazy tarawihi jamaat okymapdyr. Biz ne jamaat okaýas diýip. Ýok, bu gürrüň ýalňyş gürrüň. Resulullah aleyhisselam tarawa namazy üç gün jamaat okypdyr. Üç günden soňra pygamberimiz bir zatdan ätiýaç edipdir, ýagny gorkupdyr. Nämeden çekinipdir? Allah teberek we taalaň adaty şu diýýär, ummat bir zada gaýym bolsa şony farz etýär diýýär Hudaý Taala. Pygamberimiz gorkupdyr, ummatyna farz bolamasyn diýip, şo taýdan bara hem şony terk edipdir. Ýöne her kim öz sorap okyman durupdyrlar. Siddik radyýallahu wagtynda jemaat okaýan-da barmyşdyk, bir özi okaýan-da barmyşdyk. Ta Hazreti Ömer radyýallahu wagtynda resmi suratynda 20 rekat sahabany ijma etýärler. We şo suratynda baram ta şu wagta çenli dört mezhep boýunça tarawa 20 rekat Jamaat bilen okylýar, jamaat elbetde mustahap, ýogsam her kim özi öýünde okymaklyk sünneti muakkede ýa her ýerdeki bolsa. Meger ki musafir bolsa, musafir bolsa okymaklyk onda mustahap bolýar. Okymanda bilen ýani irady ýok ýani. Ya Allah. Hop. On ýarym boldy. Tuweleme 2 sagat boldy. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Alhamdulillah. Sag bolun. Hudaýa şükür elhamdülillah. Usta bir soalym bardy, çagam meýitden. Hawa. Bir çagam meýit bişipdir, amanda bolupdyr, ele. Ha. Otam bir indi belekere edafarak artypdyr, indi şony daş dükön, daşary ýurt dükönünden ýa mesela garyp gasar da ýok da, indi döwrek daşda bilýäňmi, garyp gasara berer ýaly. Hawa. Indi şony näde iýmelimi, iýmelimi? Muny Äpbereňden ýa. Hawa, äpbereniň ýerine sen muny daş-töwereginde garyp ýok däl, garyp kän ki, bolmasa barahym hüjrä iberiň. Hüjrä iberiň. Hüjre men döwrümde hüjrede ýok. Bazara gitmek bolýar, zat etmek bolýar. Belki-de Pelekän gulagyna gapjal berip guýup berýändir, sen Hudaý üçin berde orada, kim iýjek bolsa iýer. Ýok, indi umumy tarapyndan ki, bilýäňmi, men özümiňki de hakykat. Iýme. Ýöne Özüňe iýmäne ejazat ýok. Dogry. Garyplara bermeli. Başga? Ýok, indi garyp bolmasa diýýän mesal goýýan. Garyp bolmasa özüň iýme. Iýmäne ejazat ýok. Hä. Hä, dogry. Ýok, diýme. Allah razy bolsun inşallah. Bolýa gözüňe däl. Bolýa, salam. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Han oglan gawmyň? Salam aleýkum. Elhamdülillah gawy. Gawmy özüň? Allah kuwat. Salamatly diýdi. Bolgundyr, elhamdülillah. Hudaýa köp şükür. Sag boluň. Şu kaza namaz bardyr. Men galan da ol mesela bir iki ýyl kaza galypdyr da. Hawa. Şulan ne pul terti, ne pul mukymaly şony? Murettepmi ýa her pul mukysaň bolýarmy? Wede musulman doganymyz sorag sorapdy, kaza namaz galypdyr bir ýyl, iki ýyl näçe wagt, ne ýaparyn kazasyny almaly? Indi sen owal başdan-a her kaza aljaklygyňa her gaýsyna jüdägäne azan, jüdägäne tekbir aýtmaklyk gawy. Azanyny özüň etseň bolýar, tekbirini özüň etseň bolýar. Soň okymaly tertibi. Ýok. Fakat awwalkysyna azan hama bäş wagt bir aljakda. Awwalkysyna azan, galanlaryna tekbir-de aýtsaň bolýar. Onsoň şo suratda namazy hem ertir namazy-da niýet etýärsiň, niýet kylyp ahyrky galan ertir namazy. Ahyrky galan öýle namazy. Şo suratda öe gidibermeli. Eger dile almaklyk niýeti-de kyn-da bolsa, ýüregiň ýürekden-de, ýüregiňden ahyrky galan öýle namazyň Halysan lillahi teala Allahu ekber diýip baryp dursaň, şo-da kifaýat etýär. Halysan lillahi Yani aýtman öňünde bende ýürekden öýle namaz, ahyrky galan öýle namazym Allah razy bolsun ýürekden niýetini dograp Allahu ekber diýip dursaň boldy. Yani öňünçe ertiri almaly, ohm öýläni şeýle mürettepmi? Ýok, mürettep almaly. Halal jyragan. Ýöne akyl şuny aýtýar ki, Ohm näçe tertip günlük bilen ol? aýtsa. Şu Tertip tertip gowy boljak. Tertip gowy boljak. Etmäniň Bolýar. men irady ýok. Ýa al. Ýöne üçüge oturyp wajyp-da kanany almalydyr, bolýar. Bolýar, eliň agyrmasyn. Hop, bol, bolýar bolsun, bolýar. Hop, musulman Allah kuwwat doganlar, bersin. sagat hem on ýarymdan geçdi. 2 sagatdan da geçip bardy. Allah Teala kabul etsin inşallah Teala. Muhtemelen saat inşallah nesip bolsa ertir akşam Allah nesip etse inşallah Teala geler. Şu arkadaşlar musulman doganlar bir teleke niýetimiz ýok. Ýagşy niýetimiz bar. Henefi mezhebine başardykmy jogap berjek bolup başymda gaýt. Şu wada çenli barha siz sabit bolandyr ki, biz haýsy bir zady ýalňyşsak, anahyn biz ýalňyşdyk diýip aýtmaklyk bize utanç däl musulman dogan. Şol bir şerigatyň gürrüňi. Haçan öljegiň-de belli däl. Şo dar çukura bizde saljaklar, sizde saljaklar gardaşlarym. Onuň hakynda aýtjak bolýan biz başardygymyza görä mezhebe görä aýtjak bolup başymda gaýt. Bäden ýalňyşlyk bar desek hop inşallah ony öwürläp size aýdypdyr dogrulap inşallah dogry aýdypdyr. Allah dünýä kabul etsin bagyşlap olyň. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi.